Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 28-nji maý hepdeniň ýekşeme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün biz siziň bilen açyk efirde Birleşen Milletler Guramatynyň öňündäki binasynyň öňündäki protest, gidip duran protestde gatnaşar we şu ýerden maglumatlar alyp bütün dünýä ýaýradar. Men size ýatlatjak bolýan Türkmenistany syýasy tutsalarda ýatan watandaşlarymyz ören köp, 100den gowrak. Biz olaň spiserini edip, ýa-ni halkary gurumlaryna tapşyrdyk. Ine soňky tutulanlardan Karkanow Allamrat, Düşemow Murat, Halikow Nurgelli, Övezow Murat, Farhat Meymankuliýew, ine şularan biz ýatlak geçýär, ine şular soňky tutulanlar. Hormatly watandaşlar, yazın komentariýalaryňyzy, näme ýa-ni maslahatyňyz bolsa, pikirleriňiz bolsa, goldaňyz bolsa, ine şu komentariýada ýazyp bilersiňiz. Farhat Meymankuliýewa gollaw, azatlyk, Türk hökümeti goýuberin Farhat Meymankuliýewi. Biziň syýasy tutsalarda ýatan watandaşlarymyza azatlyk diýip ýazyp bilersiňiz. Ine şu ýerde bir sora we biziň watandaşlarymyz gelmäkä we onuň öňündäki protest intek başlamaka men bir kısa soruňyza jogap berin. Ine bir ýa hello goodbye diýip ýa Murat Kılıçeviç, siz gaty bir arkyn bolmaň. Siz aýdaryňyz Türkmenistan ak edilmedendir diýäňiz, onda estağfurullah, kim bilýär Farhatdan Arap raýatyny edişleri ýaly edilme bolsa daş etsin Allah can diýär. Yani Arap raýatyny konsulstwada öldürüp yitirmetdiler. Ýadyňyzda bolsa. Ýöne Arap raýaty konsulstwa baranlar. Ine biziň ýagdaýymyz, ýagny Farhat Meymankuliýewiň ýagdaýy bilen Arap raýatynyň ýagdaýy ýarlandyr. Doğru düşün, şol Arap raýatyny eden zady üçin Türkiýede uly skandal we problema. Ýewropa Birleşiginiň almaýanlarynyň sebäbiniň biri ine şol Arap oglanyň jurnalistlik meselesi. Ünsüň Farhat Meymankuliýew we onuň ýoldaşlaryny ofitsial ýagdaýda awur, ýa-ni Türkiýanyň polis welaýatynyň awur gelip alyp gidýär. Onu konsulluk ýok. Ine şoňa bir zat indi bolsa Türk hökümeti jogap berýär. Konsulluk meniň işimiz ýok. Onu Türk hökümeti saklady. Konsulun ardasy boýunça. Ýöne konsul arrest etip bilmeýär. Farhat Meymankuliýew konsulluğa barmadan siz yine de ýa-ni bir bolmajak zatlary ynanyp ýörsiňiz. Dogrudyr, dünýäde proseduralar bar, ýa jogapkärçilik bar. Eger şolar bolmadyk bolsa, onda bu dünýäde diňe uruşlar bolardy. Hiç ýerde uruş bar, ýok. Ýene ortaýat uruş etdi, derru muny ýa-ni bütün dünýä jemgyýetleri agresor diýip, muny ugalovnik diýip, muňa garşy uruşýar. Bütün dünýä galdy. Şol Türkmenistanyň onu edäse, bütün dünýä galyp ýykdar muny. Gurmanly bilýär onu et bolmajagyny. Gurmanly häzir hemme zatdan gorkýar. Ýyllym çakda da gorkýar. Ine ünsüň ikinji soru berdi şol watandaşymyz. Bolma bersin. Soňam aýdýany Türkmenistanyň habar aldyk, ol ýerde ak edilmedi ýerlerde ýok. Ak edilmeýändir diýäňiz. Ýoksa näme olar howa getirdik Farhat plan ýerde diýermi? Hormatly watandaşym, Türkmenistana bir ak edilse, prosedura bar. Birinji, ol Türkmenistan granisasyny geçenine belli etmeli. Ýagny aeroportdan geçenine belli etmeli. İkinci, hemme tutsaglar şeýle başlaýandyr. Oturup görmedik bolsaňyz men düşündireyim. ИВС bar. Изолятор временного содержания. МХМ bar, polisiň bar, prokuraturaň bar. Ine şoňa eltilýär, şo ýerde goýulýar, registrasiýa edilýär, ondan sülçü bellenýär. Sülçü her gün şonu çağırıp dopros edýär. Ine şu ýer prosedura şo. Ine hiç ýerde registrasiýa ýok. Biz registrasiýa ýok diýende hemme prosedura registrasiýa ýerlerini barladyk. Biz ýöne asmandan alamda. Doğru düşün. Şoň üçin Türkmenistan çägine dokumentalny hiç ýerde ýok. Inanyň derrä gep ýaýrady. Ýöne omuşmuşlar ýygnap akitdiler, bolly ömür goýuň zatlar, oraya zat ýok. Öňüm ýok, häzirim ýok. Öňüm akidenne, öňden gelip akidenne eltip
sonra edip vurup prosedura geçirip hemme zatlar suwdyň üstüne geçirip basylýardy. Suwda bermän günde odan defa atylmaýar. Prosedurasy var, edilýärdi. Ine şo prosedura ýok. Farhat Meýmankulyeva. Halkara guramatyň zaşitatynyň aşagyna adamy prosedurasyz entek ýürekli adam ýok eder Putin etmedi. Hemmeden prosedura ýaly eder. Ine Navalnyň wagty tutdy. Akitdi prosedura bilen etdi. Näil Putin? Urman ýaly Kahramanrak. Şoň üçin siz dokumenta iwer ananyň başga ol liýdi, ol çykyş edip aýbeýtdi, alkydy. O, doğru düşünün. Alkytdy diýip kim aýtdy? Subutnama barmy? Bir Tuzlada subutnama bar, çykyp deport edildi. Başga ýerde zat ýok. A mümkin o ýerden polis bölümine alyp gidendiler. IWS'de yatanlar. Sonra orada jogaplarda. Hanı subutnama? Ýok. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine şuraya ýagdaý. Häzir Muhammed ağa girecek bolýa, näde girecekmi ok, men şoň bir minut düşündireyim. Şoň üçin diňe faktlara, diňe bolýan zatlara inanaly. Başga o diýdi, bu diýdi, eýtdiler, beýtdiler, gizlediler. Ol halat mümkin. Türkmenistanyň içinde howa diýilerdim. Ýöne bir döwletden tutup başga döwlete akademlerine sen mümkin näle? Doğru düşünün. Men gülösüňmede siziň bir şuraya ertekler inanýanyňyza inanmaň. Hemme zadyň prosedurasy bar. Bir ýerde bir tutulsa, ýöne alyp elini gaňryp Türkmenistana akiden oklar. Intek bir gezegem Türkmenistana elini gaňryp Türkiýeden adam akiden oklar. Deporta taşlanýar, karar çykýar, şoň edatynda deport edilýär. Deport taşlamak üçin tutulýar, seredilýär, dokumenti ýok, bolupdyr, zat etdir diýip reşeýne çykarylýar. Şunu deportasiýa etmeli, deport lageryna goýmaly diýip. Soň goýulýar. Proseduralar bar. Onu ýöne alyp deporta taşlap gitdigi diýsek, siz onu eliňizde berýän kagylary okamadsyňyz, bilmäňiz. Şo ýaly. Diňe Türkiýede däl, bütün dünýäde şo ýaly. Türkmenistanda tutulan inostransy sülşak edýär, karar çykarýar, deporta taşlaýar, deporta on meşhur berilýär, haklaryny goranan ýokmy? Öýlerine ýerilýär ýa başga döwlete urudylýar. Hem ýerde şeýle. Ine şu hem ýerde şeýle diýenim, şu halkara konwensiýasy. Şunu bozmany hiç kim haky ýokdur. İçinin kanuny deňilmese de şunu strogo sablat edilýär. Sebäbi şoň üçin seni sen ýurduňy, seni sen prezidentiňe ultaýak dep bilýär. Sen halkara konwensiýa gol çekdiň. Sen onuň çleni, sen onuň hemme halkara konwensiýalara gol çekdiň. Sen diýmek öz boyun alan zadyň ýerine ýetirmesen döwletiňe mawra gaçýar, sana da ştraf neme edilýär. Nakazanyalar var. Buraya bolmaz. Şoň üçin ine şeýle ýagdaýlar. Hormatly watandaşlar, men häzir biz protest başlaýynçak Birleşen Milletler'in gurumatynyň öňüne adamlar gelinçe, protest başlaýynça men siziň soragyňyza jogap bereýin. Näme soragyňyz bolsa men jogap berbiligimden size jogap bereýin. Waalaikumsalam. Bizim Farhada azatlyk istýär. Üns berseňiz DWT topory iýdi ederli Farhada mass mediada gollap ýygyna protestler geçirýänler, Zoom protest, New York'ta geçirýär, Zoom'da geçirdik we gollap videolaryny ýapyp gelýänler. Durma. Bizim Farhada dünýä garaşymyz başgaça bolsa da onu sezem ýok. Birinji bilen gollamak, çykarmak. Yo, Yankoğlu'nun soralı o çepekçiler oluyor ne yüreğiyle aladı diye. Yine kayıtlar yüreğiyle aladı edip neye doğru düşünüyorlar dokumenta seyretmen, prosedura seyretmen, kanunlar seyretmen yüreğiyle aladı edip fikir ediyorlar. Ay şunu şey ettiler. Türkmenistan'da bir polisiya ettiler, emhem ettiler. Yine buraya daşından Türkler hem Türkmenler edebilmez.
mümkin. Yine bizim efirimize Muhammed Duyucu atnaştı. Muhammed abi hoş geldiniz. Bizi eşitleyen. Alo, selamünaleyküm. Hoş gördük. Eşitleyen Murat. Salamu aleyküm. Yağdaylarınız kavmi. Hudaýalarynız kabul bolsun. Sadakalarınız. Sağ ol. Yine men Muhammed abi sözü berýän Muhammed abi. Bir gördü. Bu protest diye Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde New York'ta ine şoňa esaslanıp bizim açyk efirde şol protesti gollap çykyş edýär. Men sözü size berýän. Bu farklaryň azatlygy we beýleki siyasi tarapdan bir kanun ýardaýda tutulan oğlanlara gollap bir protest edýär. Näme aýtjaklaryňyz bolsa, ne söz sizden. Aýdyr. Birinciden Murat Tawol ören gowy etýän, ýani uly şu zatlaryň hemmesi hükmen täsirini goýýar. Şoňa gatnaşajylara men öwretler. Hemen bizim gahramanlarymyz Türkiýe nemede onuň öňünde şuň kun iyidi derli şu taýda çykyş etýärler. Şuňan baryp Farhady golla beýleki öz ýurduny düzeltjek bolup, öz ýurduny söýgüli, wepaly aýal gyzlamyz öz watanyny söýüp, watanymyzy bir jinayetkardan ki ýurdumyz taňa milyonlarça adamyň göz ýaşyny dökdürip malyny, mülküni ogurlap, kefekeleri ogurlap berýärler garşyna çykyş etýärlere men ören minnetdar. Ve uly işdir we şu zatlaryň hemmesiniň göni netijesi bardyr. Şu neçelliğin bulada Türkmenistan talap bilenlerinin birce tebebi var. Ola bizim halkımız şun yana hareketleri etmen. Yönü indi biz ettirtmer. Biz neçe köp olduk, neçe şun kuyanak. Bizim aktivistlerimiz çıkış edip başlasalar, şuna atılan tesiri yok deme. Ulu tesiri vardır. Şu ulu tesiri bolon için hükümet her bir cinayete baş koşuya ta öňe çıkan adamları oğurlasın, vursun, gençtin, öldürsün, dürlü cinayetle yolla bilen şolun öňüne geçecek bolýar ta bizim halkymyz ayağa kaldırmasın. Yine de öz oğurluklaryny dowam etdirir yani. Şol için etýän işiňiziň ören täsiri bardyr. Şol için hemmesinden yine bir gedek minnetdar. Hormatly watandaşlar, hemmäňiz bilýişiňiz ýanak, Farhady buna näçe idarlap, näçe ugroza edip, men ählikesini öldürmäge gelýärni göni efirde çykyş edip aýdarlaryndan soň, oň maşynyna GPS goýup, iň soňunda da şonu ogurladylar. Olan bir topar Türkiýe döwletiniň ofitsial listalarynyň üstü bilen şu işi etdiler. Ýöne şu neçelliğin hiç illi şondan habar yok. Yani näki tutulan bizim watandaşlarymyz, aktivistler göberdiler. Farhadyň häzir hiç bellisi yok. Ýöne bizim Farhadyň iň ýakyn dostlary, şoň saratnikleri, şo bilen bile işleşip hereket edip gelýän adamlaryň iýdarlamasynyň netijesinde bir topar informasiýalar aldylar. Olam şundan ibaret ki, ola Türkiýe döwletiniň çätine çykarylmandyr. Yani ofitsial hiç ýerde çykarylmandyr. Şol üçin biz şundan istifade etýär. Farhady şu neçellik Türkmenistana alyp gidebilmändir. Şol üçin biz hereketimizi ayaktan düşmäni, iýdigiderli etmeli, taşon Türkiýe döwleti anyk bermesin. Ýogsa da Türkiýe döwleti bize anyk jogap bersin. Şoň ýurduny ýaşap ýören grajdan nirede? Ölümi, dirimi, ýurtdan oglak gidipdirlermi? Şol üçin biz hemme tarapdan basyş etmeli. Türkiýe döwletine ta kanun esasyna bizim watandaşymyzy, bizim aktivistimiz, bizim gahraman Farhady tapdylar. Nirede? Ölüsini, dirilsini ýa Türkmenistana gidipdirler. Şol üçin biz şu hereketimizi ettirmeli. Biz eger şun kun şu hareketi güýçli edibilsek, Türkiýe döwleti çäresiz bizim hereketimize jogap bermeli bolar. Sebebi berdim Muhammed ýana haramzadaly ola wagtlaýynça, taryhda wagtlaýynça bir jinayetkar ola işden aýrylýança, olaň eline pul bar, ola bir döwletiň men prezidenti diýip ýöne ola hemişe şol ýanak adamlar taryhda gitýän adamlar, iýdi gitýän adamlar. Şolara ýakynlaşan adamlar da hemişe taryhda şola bilen bilelikde gutorýarlar.
Yönü Türkmen halkı galya. Bizim aktivistlerimiz hemişelik galya. Bizim aktivistlerimiz tarihi, Türkmenin tarihine öz tesirini koyarlar. Ve şuları kollayan, şunun izini duruyan devletler de bizim halkımızın hakiki hemişelik dostları olurlar. Yönü şulara karşı geldi. Tarihte hemişe ola karalanır. Şunu çellen ol gitlerle kim gitlerin yanına bulun olsa, şunu kollan olsa, şun edenine havu diyen olsa, şunun hemmesi tarih bilen kutordu, atlarım erbet olur. Bunun eğer bizim aktivistlerimizin şun yanak hareketin etiyerlerini görüp Berdi Muhammed'in şun yanak eden cinayetlerini görüp yine de bizim aktivistlerimiz Türkiye devleti nirdeliğini, ne bololduğunu aydı bilmese o Türkiye devletini tarihte ulu bir nenktir, ulu utançtır. Utu bir tarihte Türkiye devletinin eden yanlışıdır. Sebebi Türkmenistanlılar bunu hemişe Türkiye devletinden toru eder. Ne için siz bizim aktivistimiz ki yeke öz canını boyun alıp Türkiye devletine gelip Türkiye devlet Türkmen halkının hakiki hemişe dost deyip şu tak pena getiren adamları bir cinayetkarı ki Türkmenin hemme baylığını oğurlap kefeklere berip veren adamın tarafını tutup şun karşısına gidenini biz hemişe yüzüne durup aytacaklar. Şunu Türkiye devleti bilip kalsın. Şol için biz şun kun açık hemmesine kıygırıp aydaylayın. Farkat nerede? Farkat taf verimiz. Türkmenistan'a bir tofar oğlanlarımız bizim aktivistlerimizden arasında Türkmenistan'a alıp gitti diyorlar. Yönü Türkmenistan'a alıp giderler hakkında. Hiç yerde ofisyal dokumentum yok. Hiç gurrun yok. Bir tofar adamla biz gördük diye fikir etiyerle akitile deyip yönü şun anırda ahaleke dokumentalını şu ta diyen hiç tadı yok. Şol için biz o provokasiya bolmak mümkün. Şol için onu ün vermeyelim. Biz utturyan da adımız yok. Bizim kazamız şunun ki Farkat Türkiye'de Türkiye devletim bağırmız Farkat'ın canına. Farkat'ı tasvip vermeli. Ya ölsünü, ya diğersini, ya da Türkmenistan Berdi Muhammed Karamdağ'da şunu oğurlap çimadana salıp ya bizim bir tohur dönük cinayetkarlarımızın üstü bile Türkiye'den alıp gitti diyeyim. Şuna Türkiye devlet cevap verdi. Eğer biz hareketimiz neçe güçlendirmem mi orada? Eğer dürlü cinayetkar yolu bilen bu Karamdağ'da Farkat'ı alıp gidenem mi olsa biz anırda da gün vermer. Farkat'ı 50 ırtmer. Şol için biz bu işle hareket edelim. Bütün halk bol Farkat'ın iyiliğine oturuyor. Alo. Bolun mu? Sağ olun köp. Bolun ha. Ben size ayyan devlet partisi yani devlet halk hareketi vurma, siyasi vurma. Bizim içimizde bir aktivist var ve yine de siyasetçi Muhammed Düyücü her çıkış ettiğinin ömrünün yanına. Muhammed Düyücü her vakit bizi golladı. Birinci gün yani devlete dörenden meri şuna çeldi. Her vakit. Dünya kadar siyaseti Türkmen halkına her vakit bağışlanıyor. Yine Muhammed Düyücü govellek geçti. Biz Farkat'a golluk vermeli. Her kim, her adam. Hakikaten Farkat meydan kuyiva golluk verenizde onun siz opozisyoner bulmayanız. Yine Muhammed Ağa biz siyasetçiler, biz ofisyana çıkış ediyor resmi sayeden, biz yığınaklara atmışız, biz hatlar yazıyız, biz bakışlar ediyoruz, biz görüşüyoruz rejimi bilen. Biz rejimi çalışacak olup teyade diktatör sistemini ayırıp demokrat sistemi koyacak olup biz ya hükümet için görüşüyoruz. Siz görüşüyorsunuz mu o da? Çünkü siz siyasetçi olmak siyasetçi olmak için giyece bunu işlep çıkışları siyasetçi oluyorlar. Opozisyoner oluyorlar. Yine terdin Muhammed Ağa, terdin devlete toparına. Şunun için kaçanla siz Farkat'ı gorlanınızda, ya çıkış ederinizde, ya bizim çıkış ederinizde siz siyasetçi bolonuz o. Siz opozisyoner bolonuz. Siz öz vatandaşınız değil. Bizim yanımızda durup, bizim gorluğumuzu adaletli deyip hasap edenize yanımızda duruyoruz. Farkat'ı çıkartıp son siz çıkmayın, siz oturuverin ön kıyali. Yani görkezmen özünüz görüşverin. Tapağı yok. Biz devam edivereli yolu, yani görüş yolumuz değil. Yönetici şu etapta Farkat için görüşmeli bir yani. Şu Farkat tutturur. İyeti tuturlar.
Başta näme başlaýar? Çıkış edýänleri tutýarlar. Şolary biz gidersek, onu size yapışýarlar. Indi size gorajak bolmaz. Şoň üçin Farhat Meymankuliýewa azatlyk, Murat Düşemowa azatlyk, Türkmenistanyna biňe tutulýar. Karhanov Allah Murady azatlyk, Öwezow Murady azatlyk, Hallyk Nurgel Hallykowa azatlyk. Şu Nurgel Hallykow, Murat Düşemow, Öwezow Murad, Men Allah Murad bolup oturup bir kamerada yapýardylar yüzün hatyny. Allah Murad öz efirinden görkezdi. Yine şu hatların daşına gitti. Şondan soň görýäňizmi? Şu adamlar öz-özüni gorap başlady. Türmede oturup gorkman. Bir daşyny oturup, azat yerlerde oturup şunu goramasak, onda bir namat bolur. Çok gorkma. Siz adaletli isteýäňiz, siz adalet bir güne basylan oglany Farhat Durdiýew adaletli çözmeli, adaletli seyretmeli işledi. Bolmasaňyz siz hiç apaçlanyp bolmaýan, ýadyňdan çykarmaň. Ýalyn kommentariyada Farhat Meymankuliýewa azatlyk, ya Farhada azatlyk, ya siyasy tutuldak oglanlara azatlyk diýip ýazyň. Kyn görmäň. Like goýun, paýlaşyň şu videony. Hemme paýlaşdym. Men häzir onun türüne de aýdaýyn. Murat. Murat. Bağışlay, men şu aýtjaklaryň üstünde bir zat goşaýyn, ondan men häzir başga ýerde de şol üçin neme deýin, ruhsat berseňiz gideýin. Wende Murat, ýa-ni aýdan da atlanma, men bir zat aýtjak bolýan. Şu wagt biz hemmemiz musulman. Dünýäde 1 milliarddan goýrak musulmanma. Şu musulmançylygy dünýä ýaýradanam, bizim peýgamberimizden başyny gurulan, ýenjilen öz garnaşlarym guran şolary. Ýöne hak bolan üçin, öz imanyna wapaly bolan üçin, öz Hudaýa wapaly bolan üçin gurulsa, ýenjilse de halk tarapyndan, garnaşlar tarapyndan ýöne hak üçin göreşeldi. We şola da ähleke bir dünýäň 1 milliard adam şu Hudaýa ananyp, şol üçin namaz goýarlar, ruza tutýarlar we şo bilen ýaşaýarlar. Bizim aktivistlerimizden şeyle, korku diýende adamy binamyz etýändir. Şu korku bolan üçin bizim 1 milyon halkymyz öz eje kakasynyň miras goýan ýerini taşlap gaýdyp Türkiýede kul bolup ýör. Türkiýede ölüp öz maslyklaryny ýurda kirip bilen akly. Öz doglan çağalaryny görüp bilen akly. Öz çağalarından yıllap aýratyn ýaşaýarlar. Ýoksa şu ýurdumyz bay milyardlarça puly ogurlap kefekle bir san türkmeniň eli bilen ogurlap beýleklere berýär. Şunu görübem. Diýen imanyň taşlaşmakdyr. Şu vicdanyňdan çykmakdyr. Şu öz çağaňa wapasyz bolmakdyr. Öz maşgalaryna dönüklikdir. Şulan hemmesini hemçin adam dili korkunç. Ay bir hükümet bu işte bir eyder, bir beyder, bir falan eder, bir de özümüzü kötüyer. Öz çağalarımızı kötüyer. Öz vatandaşlarımızı, ayağımızı, erkeklerimizi kötüyer. Şol için vatandaşlar. Korku diýende adam binamyz etýändir, bir vicdan etýändir, Hudaýdan aýra düşürýändir. Şol için korku diýende adi özümizden aýraýyp hemmeden açık. Ondaleke bir adam bizim ýurdumyz eýelenip, bizi korkutup, bizim ýurdumyzy kefeklere talap berip otyr. Görün gözde şunu ýana hiç şunu akla sylyp boljaklar. Näme üçin bizi korkudan? Şu adam Farhadym tutup hemme cinayete baş goşup, bar pul berip alyp gitjek bolýanam şu. Beýleklere göz etjek bolýar. Farhady ähleke Türkiýede nirede bolsa bizim karşımızda bir rahat ettiğiniz biz siz tutup alıp gelir, vurur, yencer, adar bör, beylekle de görün. Eğer bizim karşımızda giyicide ukuyun içinde de bir rahat tıkrar da bizim karşımızda biz sizi ölüler diyecek oluyor. Şunu diydirmeyelim vatandaşlar. Şimdi bir tofor oğlanlar kahramançılıkla öne çıktılar. Konsollukla önüne vardılar. Ekrarlarda aydı otuyorlar. Gelin şuları yeka koymayın. Şuları yeka koysak biz bir vicdanlar. Binamızdır. Dinimizden, vicdanımızdan taşa düştüğümüzdür. Sağ ol Murat. Bolya sağ olun Muhammed Ağa. Bolya vatandaşlar hemmeni de üstünlük arzu etyen, nesip bolsa yakınlıkta Farhadym tapar,
birdeligini biler, yok menem çıkarlar, gitjek ýeri bolmar. Sag bolun vatandaşlar. Nirdedigini bilýär Farhat. Sag bolun. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün protest edip dur New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Ine biziň vatandaşlarymyz Inara Nurjan görýär. Ne görýärinde bir topar adam. Nurjan, söz sizden, aýdy beriň. Salam vatandaşlar. İnha biz dinki söz verdiğimiz yani Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde miting geçirýäs. Bu taýda miting hem Rus vatandaşları hem de biz davetli priglашённый onun için hemmemiz bile geçirýäs bu mitingi. Şu suratları görkezin kıyın görmeyen. Bizim vatandaşlarımın suratlarını görkezin kıyın görmeyen. Suratları inha götürýän. Inara iýdim kundaşdan. Mansur Mingelov, Karkanov Allamurad, Murat Düşemov, Hallikov Nurgelli, Avezov Murat, Farhat Meymankuliyev ve beýlekler yüzden gowrak adam siyah tutawda Türkmenistanyna oturýarlar. Farhat Meymankuliyev bizim ýanky maglumatlar boýunça Türkiýede intek. Ine häzir biz suratlary görürüz. Ana Inara'nı görýär töwelime. Inara da var Türkmen baýda bilen. Ine şol ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň öňüdir. Ana şol uly aýnaly ýanky bina şu Birleşen Milletler Guramasynyň New York'da. Ine görünüp durandyr öňüňizde. Yak aşağı suratlı yine gök jaý ýanky. Кушура здесь стоит, а мы туда пойдем с тобой. А вот, Юрий, Инара. Идем, o bidan öňünü görkeselik. Şu ýerde aýdyr. Vatandaşlar, yani biz berik öz siyasetten dolayı bendelerimize, türmedeki yatan bendelerimizin zaşitesi için geldik. İnha bina, İnara İspanyol'da. Biz berden Türkmenistan İlyas geldin mi? Al suratlar alsana. Yüzlenmek istiyoruz. Kurbanguly bir de Serdar yani Bremenli prezidenti bizim siyasetteki yatan bir güne Türkmen oğlanlarımızı boy vermenizi talep ediyoruz. Bu besprediyeli son vermeli. Bu torsun artık. Devam. Yani biz bunun bilen tüm söz azatlığını Türkmenistan'da internet azatlığı adamların azat olmağını istiyoruz. Şunun için de biz modama bu tayyip çıkıyaz talep ediyoruz. Yanar çok açık сказать. Давай говори. Yine gördüğüm hormatly vatandaşlar yalnızca Nurjan apan iýdinden bizim ýanky protestimizin protest görýäňiz we hana şo gökçay şol Birleşen Milletler Guramasynyň binasydyr şol. Şo ýerde hem on diýen adam işleyen adamlar bolsa şo ýerde oturuyor. Şo merkez bürosu şol. Türkmenistan vekilleri hem bütün dünyanın vekilleri şo ýerde oturuyor. Ine şuraya aly ýanky merkez geçenler jurnalistler var ya bir topor resmi taýdan şo ýere ýanky jurnalistler we maglumatçylar bar ya da bütün dünya maglumatlary ýerdi. Onun esasında ertesi ýanky birinji gün onaky işleyen adamlar şolar maglumatlar gelýär, şolar ütfek başlaýar. Ondaçyndan pravzaşit gurulmaları, ondaçyndan hökümetler derre onu seyredip, batışlar edip so ýanky ýygnaklarda aýdyl ýaşalar. Ýanky hökman netijesi bardyr. Şunu attım. Inara, salamu aleyküm. Inara, hani bir dakika. Salam aleyküm, Murat Kurmanoviç. Sen yüzünü yapta duran şey taksa. Biz bugün bugün onun önünde bütün bu Rus ülkeleri, biz tarafları Türkmenistan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, bütün ülkelerden geldiler. Diktatör devletlerinden
hak hukukumuzu talep etmeye geldik. Ve o sırada da biz Farhat Durduyf için Farhat Durduyf'ın gönderilmesini, bize verilmesini talep ediyoruz. Ondan sonra Farhat Durduyf hiçbir şey yapmadı. Sadece öz hakkı hukukunu ve halkın hakkını hukukunu sordu. Her zaman bizim için çalıştı. O yüzden Farhat Durduyf'ın azatlığını talep ediyoruz. Sağ olun Inara. Aydan söylüyorum için hormatlı vatandaşlar. Ben hadi ort türüne de kıyıfta çaydayım. Уважаемые туркменстанцы, уважаемые наши зрители этого канала. Сегодня, 28 мая 2023 года, в воскресенье, проходит манифестация в поддержку политических заключенных Туркменистана и других стран. Сегодня люди собрались, особенно туркменистанцы, вместе с другими, собрались напротив здания Объединенных Наций, Организации Объединенных Наций в Нью-Йорке. Основной тезис протеста – свобода политическим заключенным, свобода незаконно посаженным людям. В последнюю неделю был задержан еще один активист, его имя Фархат Мейманкулиев. Он сейчас удерживается, по нашим данным, в Турции. По полицейским управлениям Турции он удерживается в Турции. Мы требуем его освобождения. У него имеется международная защита, то есть у него есть регистрационный номер и документ о его международной защите. Мы считаем, что Турция нарушает международную конвенцию по защите граждан, которые имеют международную защиту. Мы считаем, что Турция нарушает много конвенций, не только по защите международной защиты людей, но и другие конвенции, но и другие статьи конвенции. Например, незаконно забирают наших людей, туркменистанцев, размещают депортационные лагеря, незаконно депортируют Туркменистан. Фархат Мейманкулиев, или как его в народе называют, Фархат Дурдыев, сейчас это дело важнее всего. Весь мир пристально смотрит на задержание, незаконное задержание этого активиста. Ночью приходит домой АУР, задерживает людей, тех людей, у которых имеется международная защита, который не совершал никакого уголовного преступления, не продавал наркотики, не убивал людей, не занимался мошенничеством, не рекламировал какие-то террористические взгляды или экстремизм. Человек выступал в YouTube, защищал права граждан, выполнял работу омбудсмена Туркменистана, но своим методом. Все, что он может, за все, что он может понести наказание, это его административное наказание. Это административный штраф. Это, возможно, извинение перед кем-то, но не более. Даже в этом случае на него должны были в частном порядке, в обычном суде разбираться с ним, а не по умышленным, надуманным статьям или каким-то надуманным причинам его задержания и его депортации в Туркменистан. Мы обращаемся к руководителям турецкого государства. Хватит нарушать международные конвенции в отношении туркменистанцев. Вы незаконно депортировали Джумасапара Дядабаева. Сейчас хотите незаконно депортировать и арестовать Фархада Мейманкулиева. Хватит заниматься беспределом. Как вы хотите построить Туран? Как вы хотите завтра с туркменским народом сотрудничать? Вы не боитесь, что вашего посла завтра демократическое правительство выгонит из Туркменистана за беззаконное, незаконное отношение к туркменским гражданам? Вы не боитесь этого? Это очень быстро может случиться, потому что режим в Туркменистане авторитарный. Отец с сыном и его семья захватили власть. Эта власть сегодня бандитская, она управляется бандитами, нарушаются все правовые нормы обычных граждан Туркменистана. Все туркменистанцы ненавидят этих двух человек. Их зовут Гурбангулы и Сердар Бердумухамедовы. Один украл должность президента Туркменистана. Никто в мире не признал, кроме России, Казахстана, Узбекистана и вот этих вот Таджикистана и Кыргызстана. Никто не признал. Второй
уже бандит с опытом Гурбанул Бердымухамедов убил предыдущего президента, захватил власть, назначил себя национальным героем, дал себе 2 раза героя Туркменистана, грабит народ и объявил себя Аркадагом. Строит себе город по имени Аркадах. Не смотрит ни на законы, ни на что. Меняет каждый год Конституцию, последние 2 года. Уже больше 10 раз Конституцию поменяли. Вот эти бандиты, незаконные люди, незаконно образом, сфальсифицировав выборы, украли наши голоса, сейчас управляют страной. И Турция им потыкает, и Турция им помогает грабить наш народ. И Турция, тех, кто защищает права граждан Туркменистана, наказывает по заданию правителя Гурбангулы и Сердара Бердымухамедова. Поверьте, если Фархада Мейманкулиева депортируют в Туркменистан, Туркменистан взорвется, поверьте. Наступит или гражданская война, или этих 2 людей, как Гурбангулы и Сердар Бердымухамедов, на улице изнасилуют и убьют. Поверьте, мы сегодня в курсе, что происходит в Туркменистане. Поэтому мы требуем справедливости, мы требуем от международных организаций, правозащитных организаций, от правительств Турции и Туркменистана отнестись справедливо ко всем задержаниям и не нарушать международные конвенции. Hurmatly vatandaşlar, ine siz näme yazsanız kommentariyada men häzir ýa-ni ekrana çıkarın. Şugun biz ýene ýatylan Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde Farhat Meymankuliyewa, Nurgelli Halykowa, Mansur Mengelowa, Murat Düşemowa, Övezov Murada ve Allamrat Karkanov üçin Zoom protest geçirýär ve beýleki ýa-ni siyasi tarapdan ýiten, türmede ýatan adamlara ve başga da siyasi tarapdan näle biýigine ýatan Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatan watandaşlarymyza. Inanyň Türkmenistanyň türmelerine egerde 700 adam bolmaly bolsa 3,5 ming, 4 ming adam türmede ýatyr. Egerde 3 ming adam bolmaly bolsa 10 ming adam ýatyr. Şu real türmeler doly. Biz niye varýar? Biz bizim edermen oglanlarymyzy arýas edip türme taşlap, bul kezzaplar, ýagny hökümetde işleyen kezzaplar, paraxorlar Türkmenistan dağıtıp ýörler. Bu zatlar biz bes etdirmeli. Egerde görseň her kimin doğun arnaşyny Türkmenistanyň türmesine ya bolup çykdy, ya ýatanlar. Ine hatta meniň arnaşlarym türmede bar. Çıkanama, oturanama. Bu real bolmada, ho ýöne gören kişini sekenci da düşün, ýöne basyp suwutnama bolmasa da basyp. Geçen ýyl bir zat edipdirmiş diýip, ýa-ni şu onu arýas edip, hiç suwutnama ýok. Udo, условно досрочное освобождение. Suwutnama gelinçe sen otur, ine taň 10 ýyl oturwer diýip adamlar 10 ýyllap oturýarlar. Inanyň, ol bir kanun, düýünden bir kanun. Şoň üçin türmedäki oturan bir kanun batylan bizim vatandaşlarımıza, türmedäki oturan siyasat tarapyndan bir kanun batylan vatandaşlarımıza, Murat Düşemov, Hangelli Halykow, Karkanov Allamrat, Övezov Murat, Nurgelli Halykow, Mansur Mengelowa, Farhat Meymankuliyewa azatlyk talap edýär. Biz ýene de New York'a gaýdyp gelelim. Biz eşdiýäňim ine serdiň suratlar bardyr. Ine Murat Düşemow suraty. Mansur Mengelow yaraman ýatyr 6 aýdan mäni. Onuň aýagy çüýräp ýatyr. O gorgulyny izolatora goýup, izolatordan hem ýürüýte ýa-ni spets priýomna goýýar, sowuk ýerde ýatyrdyp muny ýa-ni ştraf edýärler, näme çykmyş, şunu golýarlar diýip. Görýäňim bu kezzaplaryň edýän işlerini. Adamlar gollasak şunu gaýtyp, ýa-ni batyşlar edip ýürüýteleşdiren bir kamera goýýarlar şunu. Sowuklasyn, ölsün diýip. Gurbanuly bilen Serdar Berdimuhamedowlar bizim watandaşymyza mehri ýok. Türmedäki oturumlara diňe basyň diýe, ölsün diýe. Serdar Berdimuhamedow ýygnakda ine 9-njy maýa adamlar, ýa-ni hökümeti işleyen adamlar aýdypdyr. Ýaşuly türmelerim doly. Dolar biz geçtik normadan. Açık boşadyl amnistiýadan halk sizi gowy görür diýse,
Yok koyuvermen hiç kimi. Ölsünler diye. O ne? Sen Türkmenistan'ın konstitusiyasyonun kepili bolýan sen. Sen haramzada adın iyisi bolýan sen. Türkmenistan'la tohumuz bilen ýigrenlen adamlar bolýan sen. Bilýärmi şonu? Men şu sözleri aýtmany utanýanam. Sizin adınızı tutmak şunu utanç. Türkmen halkı için. Şunu düşünen yok mu şu datlara? Kim alacak bolýaňyz? Çağma mallar ýaly. Arkada Serdarly Bahtiýar bunu bir samsykly bir goýun how bütün dünýäde maskhara etdiňiz bizi. Mundan beter maskharaçylyk gerekkä bize. Ine watandaşlar New York'ta protest edip dur, şo ýerde ine DVT ýazylgy baýdagymyz bar, aktivistlerimiz dur. Ve şo ýerde ine men Mansur Mengelowň suraty, Murat Düşewiň suratyny, Hallykow, Nurel Hallykowyň suratyny görýän. Ine şo ýerde Farhadyň suraty bar. Ine hormatly watandaşlar. Bir hepde geçti tutulanyny eýýäm New York'un öňüne protest edip dur, bizim watandaşlarymyzy gollamaly. Şoň üçin haçan siz bir güne batılan adamlar gollasaňyz, siz ýüregiňizde, siz ruhuňyzda, siz mertebeňizde, siz öz durmuşyňyzda adalatly gorýaňyz. Goran adalatly. Adalatly siz goramada ynanyň Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow hiç wagt goramaz. Olar başarsa bir adalatly edip höküm sürerler. Näme Türkmenistanda bir adalatly höküm sürýär? Biz goramdyk. Biz goramdyk şonu. Näme Türkmenistanda adalatly bolsun? Han siz goradyňyzmy? Ýok. Biz goramaly şonu. Mert durup goramaly bol. Ölmelen bolsa ölmeli, ýöne goramaly. Şoň üçin men her wagt aýdýan, her kim her ýerde öz haklaryny goramaly, öz jogapkärçiligini almaly. Grardan jogapkärçilik näme? Bir ýerde bir kançylyk bolsa, bir ýerde bir adalyk bolsa turmaly aýtmaly. Stop. Näme diýen sen? Sen o borjun şonu goramak sen bolsa özüň bozýan. Sen emheme iti näme diýen sen? Sen şunu goramaly, sen şunu ýanky haklaryny goramaly. Eger polis şunu bozsa, sen tutmaly polisi. Sen näme hakkı bozulan adama kitçek bolýan diýip aýtmaly şoňa. Polise de şonu düşünürmeli. Şulara konstitusiýany okap bermeli. Şular kime hyzmat etdiýänini ýadyndan çykardylar. Halka hyzmat edýärlermi ýa-da iki narkoman, kelleti giden psih balnoýlara hyzmat edýärlermi? Ine şonu biz şunu ýatlatmaly. Hökümetde işleyen adamlar var. Ay biz vatanımıza hyzmat edýäris, arkadagymyza hyzmat. Siz ağlamaň bizi. Siz kezzaba hyzmat edýäňiz. Türkmen halkyny hyzmat edýäňiz yok. Türkmen halkynyň eline tutup baskı oturýarsyňyz. Siz zulmü orlaýaňyz. Siz zulmü durur ýaly Türkmenistanda. Türkmenistan zulmçylyk gider ýaly, Türkmenistan betbaşlyk gider ýaly hemme zat edýäňiz. Ağlamaň özüňizi. Biz bilýäs onu. Oturuşlarda içip ay vatanı orýar, biz kasam berdik vatana. Sen vatan diýen yok, ol obyekt. Vatan diýen zat obyekt. Canlı zat wa halk. Watanyň esasy bölü halk. Halk bolmasa vatan yok. Sen şoňa hyzmat etmeli. Sen bir ýanky obyektde bir jaýa hyzmat etmeli. Halka hyzmat etmeli. Unudupsyň sen özüň kimdigini. Halkdan çykanyňy unudupsyň. Kezzaplyga batyk gidipsiň sen. Men MHM'de işleyen, ofitserler ýülenýän, polisde işleyen ofitserler ýülenýän. Namysyňyz guturupdyr senin. Wyjdanyňyz da ýitipdir. Kezzaplyga urulup firmacyklar saklap, siz wara geljeleri ýaly. Söz berseňiz. Aydın. Ben Türkmenistan hökümetine yüzlenmek isleýär. Bizim türmedäki yatan bendelerimiz Allah Murat Korhanow, Murat Düşemow, Nurel Hallykow, Murat Öwezow, Mansur Mengelov, Farhat Durdiýew, Meyman Kuliýew azatlyk isleýäris. Azat etmeňizi talep edýäris. Давай дополнение. Arkada vatandaşlar geçen hafta Cuma günü bizim Farhat Durdiýew Türkiye'den öz yaşayış adresinden Türk polisleri tarafından gelip almışlar.
Ve o günden beri biz Farhat Durduyev'e ulaşamıyoruz. Ulaştık. Şimdi nerede olduğunu bilmiyoruz. Ondan sonra o yüzden biz toplandık. Farhat Durduyev'in eğer Türkiye'deyse Türkiye'den boşaltılmasını istiyoruz. Eğer Türkmenistan'a gönderildiyse hiçbir bilgi yok daha. Farhat Durduyev'in azatlığını talep ediyoruz. Farhat Durduyev hiçbir şey yapmadı. Halkını korudu. Halkını korudu ve bizim haklarımızı talep etti. Ve Farhat Durduyev'in hakkını talep ediyoruz. Ben de koşulayan Farhat Durduyev'e hem de beydeki ağızlar aydıp geçilen bendelerimize azatlık isteyiz. Sağ olun köp. Ine serdin hormatly vatandaşlar. Şo yerde suratlar vardır. Şo yerde jurnalistler gelýär. Şo yerde yani CNN, BBC ve beýleki uly bütün dünyada tanalyan mass medialar gelýär. Adatlyk radio gelýär ve maglumatlar hemme dünýäye ýaýýar. On körder. Şu zatlar bilýär. Şuraya protest geçirilene öňünden soralýar şolardan. Soralnak aýdylýar. Protest geçirilýär. Ol hökman öz adamlaryny iýerip, ýani habar tutýarlar. Näme bolýar, näme çip adamlar üçdi diýip. Ine şonuň üçin onun içinde de özgöçlükler ine şul protest sebäpli bolýar. Sebäbi adamlar seredýär. Olar aýlykda otyr. Olar naýomly adamlar, olar öz işlerini etmese, olar işden kop bolýar. Ine hormatly vatandaşlar, siz efirde kommentariýa ýazyň, men kommentariýany ekrana goýaýyn. Kim Farhady golýan bolsa ýa-da siyasat tarapyndan siyasat boýunça bir kanu ýagdaýda Türkmenistanyna basylan adamlar bolsa, olar gollasaňyz ýazyň. Ýa-da ýöne bir kanun, ýani bir adalatlyk tarapyndan bir adalatly adamlar basylan bolsa, olar gollamanyň ýazyp bilersiňiz. Ýazyň kommentariýalary, men şu kommentariýalary ýa-ki efire çykaram. Hormatly vatandaşlar, ýene öňeki ýagtda diýen şu gün 28 may saat 12-de Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde New York'ta ine protest başlady. Şu protestde Ruslarym, beýlik döwletlerim gatnaşýar. Şu protestde syýasy bir kanun tutsak edilen adamlaryň goýuly protest bolýar. Ne şu ýerde de bizim türkmen watandaşlarymyz şu protestde gelip DWT ine halk hereketiniň toparynyň adamlary gelip şu protestde bizim Türkmenistanymyzda bir kanun ýagdaýda syýasy tutsak edilen adamın suratlarını koyup şöyle goýuly protest edýärler. Olar şöyle adatlyk radiosyna we beýleki ýani mass medialara interwýular berýärler we hemme adamlar ýaýradýarlar Türkmenistanyň ýagdaýyny. Ine şuraya Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar. Sizde azajyk wyjdan galan bolsa, siz utanmaly. Watandaşlaryňyz onuň öňünde çykyş edip öz watandaşlaryny goraýarlar. Serdar Berdimuhamedow, siz kimin kepili? Siz öz tohumumuzun kepili. Utançsyz, bihaya, senin işlerini etmeyen son, sen öz işlerini etmeyen son, bizim vatandaşlarımız, onun binasının önüne, bizim vatandaşlarımızın haklarını gorlaýar da şolara kepili olacak bolýar. Utançsyz, bihaya, gutoran utançsyz bihaya. Türkmenin gutoran adamı. Men şundan başka söz tap bilemem. Ahalın gutoran adamı. Bihaya. Seni kim sayladı? Prezident dedim. Seni halk saylanmasa ne yapıp hizmet eden o halka? Ne yapıp şuraya protesta gelen o onun önüne? Bir haya, bu torun bir haya. Ne yapıp sana yağıtlı o protestini geçirdiler? Ne yapıp derru diyelatlar peyden o? Ne yapmalı bunu? Ne yapıp diyemez? Hava bana söylüptür. O administrativni ştraf. Ne yapıp koyuveren o? Ya da bir kanun basılan adamlar ne yapıptır deyip ne yapıp işlerini uğramak senin? Murat Tuşemow näme etdi? Parça şak boldy. Öwedif Murat näme etdi? Bir goşky ýazdy. Begen sen jemget döräp dur. Şu jemget seni ýetir gorar sen öz prezidenti diýip. O Nurul Hallykow näme etdi? Türkmen News bilen işleşdi. Adat maglumatlar berdi. Sen bermedin, sana derek etdi şonu. Korkan Allamurat Korkanow näme etdi? DWT'nin azasy boldy. Ne yapıp sen beýdýän? Ne yapıp vatandaşlaryny goramak? Ne yapıp Türkmenleri, Türkmenistanlar türme atýan?
Näçip türmeler doldurup 3 4 5 6 7 ulot neme içindäki adamlar köpeltdim. Näçip türmelerin içinde şek döreden ok. Näçip arkada şehirni uryan haram dadalar. Gıdıldan tuvaletler uryan, gıdıldan bana duş uryan. Näçip türmelerde ýagdaýlar oluşturanlar. Näçip türmedäki basylan adamlar näme olur raýat fınçykýarlarmy? Näçip kömek eden yok, naharny düzeden yok, epidemiýany düzeden yok. Dizenteriýa gidip dur türmelerde. Adamlar paçky ölküde otyr. Näçip şoňa şoňa Näçip Türkmenistanyň sağlyk goruş medisina türen okşoňa. Sebäbi sen we seniň kakyň Putiniň guly. Siz hiç wagtym halkyň guly bolmadyňyz. Siz hiç wagtym halka üns bermediňiz. Gurbanyň da gaýdysy bir gyýjaga gül bilen gelipdir ýanyna beýlekler bilen ýüzünde bir çyzyk bar ekeni, ýaşlygyna bir zat ýanky näme düşündirdi. Bir zat bolandyr da ýüzü bilen. Bu ýaly odan däl çağany getirmek menden surat almady. Sen näme fotoma diýermi? Sen kimiň milli lideri? Putiniň milli liderimi? Ya Rus halkynyň milli liderimi? Şuraya haramzadalar men ömrümde göremokda. Bagşlan men söýmeller, boyun alýan, men söýmeller bolýan, ine men başga söz tapamokda. Şular bir ýani şekilini beýan edýän söz tapamok. Hormatly watandaşlar, ine siziň efirde ýazan kommentariýaňyzy men goýýan, näme soruňyz bolsa, ýa gollugyňyz bolsa men okap bereýin we şul Zoom'a şul siziň gollugyňyz goşular. Siýasat tutsalara adatlyk. Farhada adatlyk, adalet istiýaram. Imoda efir paýlaşyň dogunlar. Politika zakon üçin siyasi tutsalara adatlyk. Siyasi tutsalardaky adamlara adatlyk diýeni. Türkmenistanyň aktivistleri adatlyk, adalet, adatlyk. Düşman şol tohumy ýok etmeli. Ýok etmeli, tutsak etmeli, türmäge basmaly. Näçip şu gün bir kanun ýagdaýda bir adaletli basylan biziň watandaşymyz otyr, ýöne hakyky kezzaplar daşyny gelip ýa köküm sürüp görler. Biz tutup şolary olaryň ýerine basmaly, türmedäki oturan 90% çykarmaly. Bir güne. Cuma sapary unutamdyk. Cuma sapary Dädebaýew Türk hökümeti tarapyndan tutulup Özbegistanyň zaprosy boýunça ýani barlaglar edilip netije çykarylyp Özbegistana iýerildi. Özbegistanyna şu adama 17 ýyl ceza kesirildi. Bir kanun adalatsız ýagdaýda. Adwokatyna da ýol bermediler. Adwokaty gatnaşdy. Oňa da ýani aýdan zatlaryna üns bermän bir adalatly ýagdaýda ine gatnaşdy. Ýani ýyl kesildi. Men hemmäňe aýdaýyn. Orta Aziýada dipkinli diktatorlyk ösüp barýar. Mirzoýew diýdi, Tokayew diýdi, ine Serdar Berdimuhamedow bular wara, ýani çalışanýarlar da ýöne diktatorlyk dowam edýär. Ýa sistema ýüklen ok. Awtoritar diktator sistemany biz ýatyrmaly. Şu sistema kim gelse diktator bolaýmaly. Ýa sistema şeýle gurulan, ýani diktator bolmasa ýürülip bolan. Şoň üçin biz şunu aýryp 92-nji ýylyň konstitusiýasyna gaýdyp gelmeli. Birinji azat konstitusiýa. Eýýan fes berilip kabul edilen konstitusiýa gaýdyp gelmeli. Şondan bäri edilen özgörşükleri biz kabul etmeliler. Ya şondan bäri edilen özgörşükler, ya konstitusiýa özgörşükler bizi diktatorlyk getirip bizi dank goýdy. Diýmek şul bir kanun özgörşükler biz durdurmalylar. 92-nji ýylyň konstitusiýasyny alyp açyk saýlaw geçirip täzeden ýani meclis saýlap, täzeden konstitusiýany saýlap, onam halk bilen maslahatlaşyp referendum üstü bilen birinji gezek halk bilen saýlamaşy. Onsoň azat saýlawlar geçirmeli. Hemme ýerde, welaýatlerde, etraplarda, hemme ýerde azat saýlawlar geçirmeli. Nurjan biz eşdiýänmi? Yok. Eşdiýän. Şo ýerde beýleki halklar ama haýsy halklar bar. Şo arada da bize aýdyp berseňiz. Şu geçip barýan määreke boýunça bize maglumat berseňiz gowy bolardy. Основной Бурят halkı var, Rus halkları var, Kalmyk halkları var.
Häzir şolaň bir vekili bar. Häzir men oň bilen sizi gepleşdirin. Ol size gaty gowy bilgi de berer. Саша, не скажешь, кто, какие национальности здесь есть? Говори. Говори. Здесь находятся национальности Погромче. буряты, Мгм. якуты, саха, калмыки. Погромче, если можно. Саша. Да, да. Микрофон, да? Вот. Да. Здравствуйте, Здесь мы вас находятся слышим. такие национальности, как буряты, саха, якуты, калмыки, башкиры, возможно. Я пока их не видел. Да. Туркмены, казахи, да. Мне кажется, тоже есть. В общем, много коренных народов России собралось здесь. Скажите, пожалуйста, да, вы нас слышите, да? Они нас Эшкин- слышат? Алло. Алло, вы нас слышите, да? Вот сейчас слышу, да. Aha. Сейчас. Şu yerde esası yankı adamlar beyli kalktılar neyme protest ediyorlar, neyme diliyorlar, neyme aydiyorlar, neyme Yani- istiyorlar, neyme talep ediyorlar. Onlar öz yani сейчас мен олың представительler bilen yeni göster. Простите, за что сейчас пришли сюда и что требуете? Можете сказать? Против путинского режима здесь стоят и против гнетения малых народов России. Мгм. Здравствуйте. Вы присутствуете в открытом канале демократического выбора Туркменистана. Мы сейчас проводим протест в защиту наших политзаключенных и в поддержку вашего протеста. Скажите, пожалуйста, если можно представьте, скажите, пожалуйста, протест с чем связан и кто участвует в этом и какие требования этого протеста? Здравствуйте, меня зовут Вячеслав. Требования основные здесь. Вас плохо слышно, можно микрофон поближе? Секундочку, извините. Меня А зовут очень Вячеслав. Да, здравствуйте. Меня зовут Вячеслав. Здесь идет выступление против угнетения малых народов России, против российского империализма, против путинского режима и против всех тех людей, которые положили жизнь за свободу России. Здесь выступают разные представители малых народов: Бурятия, Калмыкия, Саха-Якутия и прочие другие малые народности. Да, также за Средней Азией здесь. Вот, поэтому каждый высказывает свое мнение, каждый, ну и каждый как бы ратеет за одно общее дело, чтобы малые народы освободились от гнета российского империализма. И как бы вот кто-то предлагает конкретные идеи, мы стоим, слушаем, пока просто поддерживаем. Надеюсь, в следующий раз мы уже добьемся более какой-то конкретики, что делать. Спасибо. Спасибо большое. Мы вам желаем обретения независимости и вам желаем, чтобы этот империализм, который вас тоже угнетает, был остановлен. Спасибо. Мира всем нам. Братским народам поддержка. Мира всем нам. Спасибо. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. İşte böyle bu tayda köp jurnalistler var. Bizim hem interviewlar, bizden hem interview aldılar. Türkmenistan, Srednja Azya vekillerinin, Kazakistan'ınkiler var. Yani bu uruşu durdurma için böyle bir miting geçiriliyor. İni Yine vatandaşlar Feridun, DVT, Murat Düşemov, Nurgeli Hallikov, Farhat Meymankuliyev, Mansur Mengelov, yine şunun suratlar var. Ondan başka Korkanov Allah Murat, Uvezov Murat ve beyleki tutulan siyah taraftan adamlara biz gollab istiyar ve gollayar ve talep ediyar. Türkmenistan hükümeti kaçak yerde şoları boşaltmalı. Biz onları boşaltıyoruz. Biz ahir barıp sizi ayırıp şoları boşaltıyoruz. Yine şol adamlar bir güne bastırdılar. Siz şolun günahını çekersiniz. Şoları demek.
Hormatly vatandaşlar, ýazyp durun kommentariýaňyzy. Näçe köp kommentariýa bolsa, näçe köp like basylsa, şu videolar ýokary çykýar, bütün dünýä görýär. Türkmenistanyň içinde oturan, türmede bir kanun, adalatsız ýagdaýda basylan, suwtnamasy bolmadyk ýagdaýda basylan bir topar maşgalalarymyz var. Ayal, erkek maşgalalarymyz var. Olar bir günä ötýär. Ine şolar biz aýdyp geçenmizde, ynanyň türmede oturanlarda umyt görýär. Ruh galýa, mertebesi galýa, olar kömek bolýar, ruh kömek bolýar. Kömekler diňe maddi bolýan näler? Ruh hem bolýar, moral kömekler hem bolýar. Biz şolaryň atlaryny ine Amerikadaky Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňüne aýdyp bütün dünýä ýaradýar. Käbir kiçik ýanky türmejüklerde oturan oglanlarym şu zatlary eşitip gaty makullyarlar we gaty begenýärler. Şoň üçin şu videolar näçe ýokary çyksa, şonça gowy unutmaň, like goýmany, paýlaşmany, imoda bar ýerde we kommentar ýazmany. Siz şolar gollap kommentar ýazanyňyzda, ynanyň siz opozitsioner bolmaýaňyz. Siz hakyky türkmen grajdany, jemgyýet borçluňyzy özüňiz alýaňyz. Hakyky raýat borçluňyzy özüňiz alýaňyz. Birek bolmamak. Şuň bizde zulüm daşyndan gelmedi, içinden öredi. Bir sany kezzap bir tohum Türkmenistan basyp alyp Türkmenistanlara genosid edýär. Türkmenistanlar 40 gelýär. Näme biz goranmalymy şolardan? Ya şolardan goransak, watandaşlarymyzy gorasak, biz näme? Ýanky Türkmenistana ziyan ýetirýärmi? Elbetde ýok. Biz şolary goramaly. Daşyndan zulüm gelende birek-biregimizi goramaly. İçinden zulüm döränne de birek-biregimizi gorlamaly. Ine şunda watançylyk diýilýär. Ine şuma watançylyk diýilýär. Ol iksany emhemeşlik ara geçip biz watanymyza gulluk edýär, biz bolmasak döwlet ýykylýar diýip bir sany kezzabyň bar döwleti kezzabyň eline berip şonu gorap otyrlar da bulan ýanky pikirleri biz döwleti gorýar. Döwleti goraňyz, siz iksany kezzaby goraýaňyz. Döwleti ýykdyňyz siz. Ofitser bolsaňyz, kiçik wyjdan alan bolsa, çağranyň öňünde bir hey açyk borcuňyz bar bolmasa, siz çağranyň geljeğini üçin görüşerdiňiz. Şu iki kezzaby tutsak edip açyk saýlawy geçirderdiňiz. Sizde uluryal gahrmanlyk ýok, uluryal watançylygam ýok. Özüňizi allamaň. Kasa maýdanyňyzda men watana, türkmen halkyna hyzmat eder diýdiňiz. Men Türkmenistan prezidentine ýeke tek diňe şoň hyzmat ederim diýmediňiz. Näme bunu diýäňiz? Men Türkmenistan watanyma we prezidentime gulluk edýän diýäňiz. Türkmenistan ol bir ýanky bir bina, bir yer, territoriýa. Siz näme territoriýa gulluk edýäňiz? Siz janlyda gulluk etmeli. Halka gulluk etmeli. Halkyň esasyny halk ba, siz ba. Halk 40 tutarsaňyz döwlet hem ýok. İksan kezzap tohum ulanyny hem tok ýok. Halk gırasaň çağranyňda ýapaşar. Bileňizmi şu zatlary? Ya biz samsyk görýäňizmi? Ya türkmen halkyny samsyk görýäňizmi? Siz idiotlar. Biz kösenýän adamlar. Häzir güýçlensek siziň hem işiňiz görür. Siz idiotlar. Bir tane idiota gulak asyp getip ýörseňiz. Balaňyza goýýar. Utançsız bir haýar. Özüňize ofitserim diýäňiz. Olara iksan kezava gurun, nämeden olaryň awtoriteti kanalizasiýaň aşagyň deşik geçip, ýanky aşak girkitdiler olar. Indi ömrüne galmaýarlar. Utanmanam öňe çykyp, ukazkajagyny alyp ýygynak geçirip öz arkadaky şäherine urýar. Gutorun binamyz jellat. Oň ogul bolsa samsykran bolup, ýanky tilkije ýüzlü öňe çykyp, gurýan zadyny bilmän Türkmenistany katastrofa alyp gidip otýar. Gyrın, basın şedin, halk gelesini kaldırmasın, türmedekine koy verilse ölsünler. Eýýän başlagyna kakydyndan iştäňiz. Biz näme garaşat bulardan? Ine şuraýaly hormatly watandaşlar, dilegelli, bilegelli diýişäli, men size şuruň karakteristikleri sanadan berdim. Ine şuraýaly iksan kezzap ýurt dolandyranyna Türkmenistanyň içinde de awramyz ýok. Türkmenistan daşyna Türkiýe barsagam türkmen halkynyň awrasy ýok. Başga döwletlerde türkmen halkynyň awrasy ýok. Biz ýykýan näler? Biz gorýar. Beýle halklar bize serdip türkmeni
hormat koyup başladı. Şol iksan kezzap şeýle bir şertleri döledýär de halk Türkmenistanyň gaçar ýaly etdi. Ine şul masarçylyk. Ine şunu görüp Türkdäki hökümet öňüne gidin bizi ýürege düşdüňiz diýip aýdýar. Kimlik beren o. Şoňa bardyk biz. Öz ýurdumyzda ýaşaman şu daşyna gelip şo ýerde ýank adalatlyk we adatlyk gözlýär. O ýerde adatlyk tapmaz. Ol bize daş ýurt, bizim öz ýurdumyz bar. Ine şo ýerde adatlyk we adatlyk bolmasa biz şonu talap edip goýmaly. Tamam. Gelecekde de adatlyk gurmaly. Başga ýol ýok, inanyň. Ha? Ine hormatly watandaşlar, biz ýene de Говори. ýa protest gaýdyp gelýär. Bizi eşdiýärmi Nurjan? Ha, o eşdiýäs. Şu suratı gowy görmekden kyn görmän. Biz gowy görmeli. Govucu tutbiýär. Gerek. Aha, şöyle. Aha. Yine. İnha bizim devletimizin predstavitelleri bizim yaş oğlanlarımızı yok edip türme salıp ezdirip halkımızı ezýärler. İnha onların suratı seyredin. Onlara malkayttık yanımız bilen. Tanışın. Tanımayan olsalar adamlar. Bakın. İnha diktatörler. Tamam. Yani bizim yanımızda şu an başka milletler vekilleri gelýärler, sorýarlar. Bizim oğlanlarımızı suratlarını görüp näme üçin bu barada hiç de aýdylanok, had edilenok diýerler. İnha biz şonu mass mediada yankı döretmek isleýär. Biz öz oğlanlarımızı zaşit edýäs. Türmeden onları halas etmeklerini talep edýäs. Farhat Durdiýew, Mansur Mingelow, Nurberdi Halykow, Murat Düşemow, sonra Cuma Sapar Dedebaýew, Murat Korhanow, Abezow, yani bir giden oğlanlarımız hemmesine azatlık talep edýäs. İnha şu diktatörlerden. Çete sesi yok. Eştiýär. Biz eştiýär. Men häzir kommentarlar goýup durdum. Eştiýär sizi. Aýdyryn. Hormatly watandaşlar, biz ýalňyza interwýu aldyk. Şo ýerde organizatoryň birinden. Men ýalňyşmasam Burýatiýadan adam. Bular näme çyp çykyş edýär? Kiçik halklar var Rossiýada. Mysal üçin Burýatiýa, Yakutiýa, Xanty-Mansiysk, Başkırstan, Tatarstan ulu halk, Kumyyklar we beýle kiçik halklar ine öz garşylygyny aljak bolýar. Ine kim Rossiýany, Sowet Soýuzyny isleýän bolsa, inanyň öňkü Rossiýa galmady. Öňkü Sowet Soýuzy galmady. O ýerde de banditler. Şo banditler siziň banditlaryňyz bolýar. Bizim Sowet Soýuzyny gowy görýärdik. Ýöne häzir olam ýok. Öz ortalaryny gynýarlar bular. Häzir ine habar geldi Rossiýadan çykmak gadagan. Zagan pasport beren oklar. Endi Türkmenistanna. Yetip aldy Türkmenistany. Ine halklary galyp başlady. Rossiýan halklary. Öň Putin 70% golýan halk galyp başlady. Adatlyklaryny talap edýär. Öz başlyklaryny talap edýär. Bizde öz başlyk ýurdumyz bar. Ýöne biz öz başlyk däl. Biz garaşly Putina. Bize iksan kezzaba garaşly. Ol iksan kezzabam başga Putin kezzaba garaşly. Hany garaşlylyk? Hany garaşlylyk? Hany adalatlyk? Hany adatlyk? Hany bitaraplyk? Hiç zat ýok. Tek bu zat. Bir hakyky kalmaly. Adatlyklary, adalatly ýurdumy almaly. Garaşlylygyny almaly. Ses gelen ok, Nurjan apa ses gelen ok. Ha, inni gelýär. Aha.
Простите, вы можете сказать, почему сегодня вы в митинге находитесь? Потому что я против войны. Подождите, Азиз, одну секунду, говорите. Потому что я Здравствуйте. против войны, которую затеял. Здравствуйте. Вы присутствуете на Говорите. канале демократического выбора Туркменистана, на канале демократической оппозиции Туркменистана. И мы бы хотели узнать, сегодня происходит манифестация, она с чем связана, кто присутствует и какие требования у этой манифестации? Поддержка – это митинг связан с поддержкой и дискриминацией малых народов СНГ, России. Спасибо. Вы могли бы представиться, какую страну вы представляете? То есть какие народы вы представляете? Скорее всего, не страну, я представляю свою республику, республика Калмыкия. Родилась и выросла я в городе Элиста. Это находится на юге России. Меня зовут Полина. Очень приятно, Полина. Мы желаем обретения вашей независимости. Мы хоть и Туркменистан независимый, но мы все равно зависимы от Путина. Наши два диктатора, которые страной управляют, они зависимы от Путина, и мы ничего с этим поделать не можем. И сейчас мы тоже собираемся, как и вы, получить свою независимость. Мы боремся за свою свободу. Мы хотим своих диктаторов арестовать и затащить в тюрьму и привлечь к ответственности. Читала за ваших, кто сейчас у вас в власти находится, какой режим сейчас у вас там, в вашей стране. А где вы прочитали это? В каких российских? Нет, это не в российских, это я прочитала в казахском паблике в Инстаграме. Окей. Ну, мы желаем вам обретения независимости, и мы вас поддерживаем. Калмыкию, калмыцкий народ. Большое. Мы желаем вам в первую очередь независимость. Спасибо. Спасибо вам большое, вам также. Спасибо, до свидания. До свидания. Спасибо. До свидания. Hormatly vatandaşlarımız, yine şu Palina diyen kıyı Kalmıkya'dan öz halkına azatlık talep ediyor. Yani küçük milletler var. Rusya'da bir topar küçük milletler var. Ben yanlışmasam 200 tane ya 250 millet var. Şular inni Putin'e karamazdan öz haklarını alıp, öz azatlıklarını alıp, öz karşılığını talep ediyorlar. Öz küçük devletini kuracak oluyorlar. Biz olsa Türkmenistan ofitsial taydan, resmi taydan garaşlı bir taraf olup entegem Putin'in kucağında, entegem Putin'in yankı eline. Biz turup azatlıkımızı, hakiki karşılığımızı almalıyız. Biz şunları ayırmasak, İhsan Tezavi, Kurvanı ve Serdar Berdimuhamedov'u ayırmasak, biz şunun üstünden Putin'in eline oturursak, karışlı. Yani şunun için Türkmen halkı yırtman kalmalı. Başka yol yok, başka uğur yok. Şunun için ben Türkmen halkını yüzlenen vatandaşlar. Yine ben Murat Kurvanov halamak, devletini halamak, onu halamak, bunu halamak, ben şunu aydı bilemek deyip bir topar atmaska gözlemem. Siz turun. Sizin ögüden biz iyinizden gidelim. Turulu ho, borlinni, çıdabillik, köselim ho. Bundan başka bolan ho. Selamun aleyküm Serdar. Arman işler bilen gururumuzsanız. Yine Serdar Hacı Nipesov bizim aramıza geldi. DBT vekili. Serdar, yine şahadır Birleşmiş Milletler Kuruması'nın binasının önünde New York'ta şu gün 28. May günü bağlar günü adamlar işlerini taşlayıp gelip yine protest geçiriyorlar. Siyasi tutukları, Türkmenistan siyasi tutuklarına yatan adamlar kollap Rusya'daki yaşayan küçük halkların vekilleri öz azatlıklarını talep edip yine protest geçiriyorlar. Siz şu arada siz koşulayan mı şuraya protestlara? Siz neye diyecek? Bizim tutsaldaki yatan bir kanun yağdayda basılan avlanlarımız şuraya kollap bir zat ayıp bilecek misiniz? Bakayım var mı? Selamun aleyküm hemmelere, yine bir gezek. Doğru diyeniz Murad ağa, biz bu günlerde bu dünyanın təze 100 yıllık tarihi yazıldıran vakti Türkmenistan'ın halkı hükmünü yurdun içindeki boltturan vardı, öz halkımızı özümüz qovu bilişimiz yalıq. Bugünkü günü dünyanın şu mitingine koşulmalı, sebebi hakikatten siyasetçiler ve politiklerinin aytmağına göre bu uruşun neticesi Putin yengiliye ve bütün yurtlar erkinliğini kazanıya nesip olsa biz bu uğurda ınlanıp yöremeli.
Ve şöyle bir güne basılan aktivistlerimiz var ya da dünküne bir heptirikten beri itkiden barkat durduğu hakkında hem şeyle biz ağzıydık o şey talep ettirmeli. Türk hükümetinden var olsa Türk hükümetinden talep etmeli, Türkmenistan'dan olacak o da Türkmenistan'ın hükümetinden talep etmeyeni başarmalı. Biz bugün birbirimizi koğrap oňormaly, gelecekki 100 yıllarda, gelecekki 1000 yıllarda Türkmenistan'ın nesli arasında kanlı, temiz, azı bir halk olup yaşamaklığı için. Sağ olun. Yine bizim bir vatandaşımız yer-yerde başka devletin rahatını alıp daştan Türkmenistan'ı güllemek ansat. Edin sizden, bizim size bakalım. Sizden et görün şunu. Да, сейчас будет общая Amerika'da фотография. görün, yine şuraya alayım. Et görün. Şuna mı edileniz o? Murat Kliçeviç, şunu tankid ediyor yazıya, şeyle bir yağdayda siledili, yurdun içindeki halkın, daşındaki bir sesini edip veren aktivistlere, rahatlara, adalet için, demokrasi için göreşen halka, yurdun içindekiler karşı otuyor mu? Biz baraylıyın, ağzı birleşelim, bu sol azizam kim yazıya, özleri şu arzu ediyor mu kovudurmuşu? Avrupa'daki ya Amerika'daki ya arzu eden aklar mı? Ya şu bol görüşünde yaşamana devam edecekler mi? Eğer arzuunu belirleyen olsalar, bunu yalı komentari yazmalılarla in olmanı sesini çıkarmanı oturmalı. Doğru. Yine dinimizde de var. Allah Teala'nın kabul ediyor diye yine bir zat ediyor diye Kur'an'a okuyor diye namaza okuyor diye yine Müslümanları alda valen kesip gören adam ne mi böyle diye yurdun başındaki diye. Onu goldayan kim bolsun diye. Allah'a karşı ve peygamberine karşı bir açılan bir savaştır bu diye. Bugünkü günde Türkmenistan'ın halkı ya da Orta Asya'nın ya da belki Müslüman halklar hem ayağa kalmayacak olsa onunla katkıyın, onunla özümüzün çukurumuza özümüz ayağımız taşlayası oluyor. Biz şunu oylanmalı. Etiki bir günkü çağlarımızı, ilk çağların geleceklerini fikirlenmeli. Allah'ı hem unutmalılar. Allah Teala ne buyuruyor? Kafir bol gitmenizi istemiyor Allah Teala. Hiç kimin kafir olmasını istemiyor Allah Teala. Ama inansak hem kafirlerimiz şunu bilip bilmem özümüz şunu desteklep yalançıları, münafık sıfatlı adamları şoları desteklep yalanlarına hova deyip adamlar bilen aklar Müslümanlıktan çıkıp dinden çıkıp gidecektiğini. Katı elsenç ve katı korkunç burada. Sağ olun burada. Sağ olun. Yine men azizde ýüzünje koýandan. Näme siz bize maslahat berýäňiz? Bizim gidenip oturulmy. Biz yine şu zatlar ýaňlantyryýar. Halkary gurumlar bilen işleýär. Biz özümiziň pozisiýamyzy, statusumuzy ulanýar. Türkmen halkyna kömek etjek bol. Yine gidelim Türkmenistan'a biz näme edilýär? Halk taýýar däl. Halk taýýar etmeseň, baryp şu ýerde bir zat etjek bolsaň, zat bolmaly ine Navalny bardy. Näme bitirdi? Bitiren zat bolmaly. Ýöne haçan halk taýýar bolsa, biz barsak, halk bilen biz eder şonu. Biz gödüňünde tutýar, baryp etmeligini. Ýöne halk gatowkada gidip dur. Siz bolsa şu ýoldan biz aýyrjak bolýaňyz. Onda görkezin başga ýoly. Biz başga ýollardan gideli. Häzir daşyna etmeň içinde gürlen, onu daşyna yapsak hiç yerde de gürlenmeýär. İçindekiler bundan meter kösenýär. Şunu diýäňiz. Men şu bir zady bellek keçesim gelýär da Murada soňky döwürde dünýäde bolup duran habarlary hem okap otyrys, ine köplenç halk indi güýmeni otyr aktivizm bilen beýlekler anarky bilen bilen dünýäde Kitay öz halkyny hem östürip, hani öňkü kommunizm döwründen çykyp biznese geçip bir dünýäde kommunikasiýalar gurup özünün raýatynyň ýaşaýyş standardyny Ýewropa standardyna deňişdirmäni aljaşýar. We gel yurdun başyndaky biri hezetsin galanlary muçiz etsin diýen hakda Ýewropa standardyna getirdim Kitay belli bir derejede. Ýöne bugünkü günde Hytaýyň hem guran teknologiýalary Ýewropa bilen birleşmek islemesi, uruşy islemeýändigi görünýär. Hytaýlylar biznesiň adamy we biznesi östürmek üçin sen halkyny östürsen, sen halkyny baýatsan, yurdun başynda kim bolsaň bolar, sen aýtmak gerekdir, özüňe bir zat diýip at takmany halkyň özü göterjek ýere derejä göterir. Baýa derim. Sen baý halk imed etseň baý bolarsyň. Sen garyp halk imed etseň näle baý boljaksyň? Bolup bileňok. Biz şol ugurda ýöremeli ýildeşler. Biz adalatan talap etmeli, agzy birligem talap etmeli we özümiz şol ugurda ýöremeli. Her kim özüni aýtmaly. Men isleýänmi agzy birlik, isleýämakmy? Ben çağlarıma gowy gelecek isleýänmi, isleýämakmy? Ya da Orsiýetde ýaşap bilmän gaçyk gaýdan oligarflar ýalyk
İtalyan bir yurdunda, Malta'da bir ors mektebe gatnatjak mı gymmat bahadan men pulum köp diýip. Watanyndan aýry, yurdundan aýry, o başga bir zat. Ve nime diýjek bolýan şu inşallah şu öňümüzdäki 3 aýyň içinde awgust nemäni gutarýar diýip oturlar nesip bolsa. Putin utulya Orsiýada muzu demokratiki bolýar diýip nesip bolsa bu dünýädäki bütün diktatorlaryň gidişi bolsun inşallah başlangyjyň soňy. Buna men aşakda oturayım. Kamerany açıp işlem wagtyňyz yüzlerini verin. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine bize ýadyar, почему слабая подготовка? Почему не так организовано? Ну, потому что вас нету среди нас. Потому что вы не помогаете. Потому что так, как вы все думают, вам должны все привести, сделать за вас все бегать должны. Поймите, мы такие же граждане, как вы, Туркменистана. Мы такие же люди, которые борются за свою свободу, за свою независимость. Вы тоже такой же должны быть. Вас нету нигде. Вас нельзя на общественной площадке идентифицировать. Вас нету. Вы только комментарий пишете «почему». Даже поддержку не можете написать. Напишите поддержку хотя бы. Если не знаете почему, подумайте почему. Потому что наши люди боятся лицо показать. Наши люди боятся комментарий написать. Неужели это не позор? Вы не знаете об этом? Мы не можем организовать так, как хотим. Мы призываем, все делаем, но люди не приходят. Боятся. Спасибо им за то, что комментарии пишут. Поэтому вы должны это знать. Лучше нас. Если бы наши люди могли поддерживать своих политиков, мы бы жили в другом государстве и счастливо. Мы не поддерживаем своих политиков, потому что мы не политизированы. Мы боимся в общественную жизнь вмешиваться. Мы не вмешиваемся. Мы занимаемся бизнесом, мы коммерсанты. Мы прячемся от себя. Мы прячемся от другого туркмена. Мы от политиков убегаем. Если мы не поддерживаем политиков, мы ничего не заработаем. То есть жизнь, свободу и не заработаем справедливость. Только поддерживая политики. Почему? Политики борются за власть. Политики ставят свои программы. Политики исполняют желания народа. Не кто-то, вот не те люди, которые захватили власть, да, без народа, они исполняют свои желания. Политики, которые выступают, с народом работают, если они придут к власти, они исполняют желания народа. Не думайте. Те политики, которые с народом не работают, захватывают власть, они исполняют свои желания и своего окружения. А те политики, которые с народом работают, они перед народом обязуются, и они продолжат эту обязанность, работу свою. Это вот так. А вы их не поддерживаете. А как они смогут победить? Они что, волшебники? Против них миллиардеры сидят, которые власть захватили, бандиты. И что, вы не знаете, что их победить нельзя шариками и флажками? 100 человек. Шарики и флажками можно победить, если у нас 10 тысяч человек, 100 тысяч человек. Они даже убегут. Но вы-то же не присоединяетесь. Вы-то всегда требуете. Вы никогда не думаете, что это ваша страна. Что вы обязаны, как и мы. Наши права не больше, чем ваши. Мы же идем до конца. Мы же свои обязанности берем, гражданина Туркменистана. А вы не берете. И вы считаете, что вот почему так не организовано, почему так. А потому что вы не интересуетесь. Люди, когда им говоришь, они убегают. Я в Турции ездил. В метробусе. В маске, в очках стоял. Как маску, очки снимаю, люди убегают. Одного туркмена поймал, он там с кем-то разговаривал. Да, видел я тебя в YouTube. Ну и что? И сразу убежал. Вторая вышла, мы за ней шли. Она узнала, что мы просто за ней идем. Вы бы видели, как она убегала. Мне аж стыдно стало. В кафе, ресторан приходим, кушаем, чтобы поддержать нашего туркмена. Он улыбается, тут же прибегает, сервис дает, только начал, сервис дает, убегает. Это же позор. Это не нам позор. Это позор для нашего народа. Мы убегаем от своих обязанностей, мы убегаем от своей справедливой жизни, мы убегаем от своего будущего. Это позор, если мы не понимаем это. Для нас позор всех. Для меня позор, что я не могу донести это все. Для того человека позор, что он это воспринимает как оппозицию и убегает, не понимает, что на самом деле
Сердар Гурамбулу, Бердымухамедовы захватили власть и угнетают народ. Они знают, но не боятся. Даже не боятся, не хотят вмешиваться. Сегодня самая большая отмазка туркменистанцев. Когда я говорю туркмены, это туркменистанцы. Разницы в понятии туркмена и туркменистанцев нету, не забудьте это. Один человек, кто ввел это специально, чтобы разбить народ. Запомните, мы все туркмены. У нас в паспорте паспорт Туркменистана. Нас называют туркменами. Но внутри мы можем быть оригин, то есть оригинальный узбек, там, булуч, еще какой-то. Но мы все туркмены для всех других. Поэтому, пожалуйста, вы поймите, каждый туркмен имеет права и обязанности. Все, что творится в Туркменистане, он должен быть участником. Он не должен убегать из страны, чтобы заработать денег, прятаться и поддерживать свою семью как партизан. Так не должно быть. У нас самая сегодня ходовая отмазка. Ай, моих родственников уже не трогают никого, поймите. Да, приходят, спрашивают, их посылают, они уходят, потому что сейчас уже много выступают. Пойми, не обманывайте себя. Хватит нас обманывать. Вы себя даже обманываете. Перестаньте. Мы прошли эту точку. Мы продвинули эту точку глубоко вовнутрь. Внутри люди уже встают. Перед зданием дворца президента люди вышли. 30 женщин вышло. Их что, разрубили на части? Нет. Их что? Да, забрали в отделение, разбирались, объясняли, не надо этого делать. Они сказали, что наши проблемы не решаются. Вот мы сюда пришли, чтобы Сердар Бердымухамедов, наш президент, решил это. И что? Это что, оппозиция? Нет. Они свои права отстаивали. И что, это преступление? Нет. Это показывает, что он гражданин этой страны. Вы как мышки живете, убегаете от всего. А потом в Турции, кто там хотя бы, где можно выступать, выступает, вы на них... Вот, если такой храбрый, иди в Туркменистан. И приедем в Туркменистан, поверьте. Когда у вас поменяется мировоззрение, когда у нас поддержка будет хотя бы 2-3% от 100%, мы приедем не только что приедем, мы арестуем его, Сердар и Гурамбулу Бердымухамедов. Вы не сможете, мы арестуем. Первые будем бежать, быстро арестуем. И покажем вам. Просто поддержите хотя бы 2-3%. И все. Serdar, yine bize gurumaçlıklı değer, neyem çip gurumaçlıklı işlerini yok deyip tankit ediyorlar. Sen ne mi diyecek şuna? Murat ağa, yana orusçalap düşündürdünüz. Ben hem Türkmence pervoda tiperamadan başka ne mi diyeyim? Her kim öz geleceğini özü tayarlaya. Yurdun içine barıp gürle deyip oturan adam içi yanık gürleye ya da şundan içi yanık oturup gürleye. Yani için yan ya yöneten köpçülüğe koşulmalı ha. İl bilen bolan toyda bayram deyittirler. İl bilen köp ölüşmeli la. Çıkmalı, talep etmeli. Şu Murat Düşemov dağı. Yeka başına barıp hükümet bilen rahatlarına girişecek oluyor. Yani yak köverdiler bu çağa. Ne için yakıyorlar? Naka komasına vani. Näme sebäpli diye. 2 sanak, 3 sanak, 5 sanak hezilet piyasasında qalanlar köçensün diýemi? Ýok. Biznes dünýäsi biri gowy ýasasyn, beýlekler köçensün diýen ok. Ýene Ýewropada geçip gördüm men bu ýar millen bäri. Ýewropada senin halkyň bay bolsa, ýurdun prezidenti, ýurdun hökümet bay bolýar. Halkyň garyp bolsa, hökümet bay bolup bilenak. Hökümet zalim bolup, ýurt baxtly bolup bilenak. Hökümet zalim bolmana haky ýok. Mınça halktan gorkup işlemeli o wezipede oturan adam her kim bolsa da halky tersine gorkuzmaly däldi. Prosta bu hakykatdan hem şo. Häzirki o dünýäde bolup duran Putin rejiminiň bir oýnatkylardygy belli bolupdy. İnşallah awgust aýynda gatykän prognoz bar. Siýasatçylar tarapdan, diplomatlar tarapdan dünýä bir diplomatyň çykyşyna gatnaşdym. Berde Polşada öňe diplomat bolan diplomatiýa konfliktli situasiýa diýen wagty şu Ukraina bilen Russiýanyň urşuna bir mysal getirýärdi. Ukraina ýeňär diýdi. Ukraina diýdi Orus bilen diýdi dogan halk bolup ýaşandyrlar. Ýöne bulara zastavit edip ýaşatyljak boldy soňky 100 ýylda diýdi. Ýöne başa barmady diýdi. Bular diýdi Belaruslar ýalak ezeriz, Kazaklar ýalak eder, beýlekler ýalak eder ýok. Ukrainaçylaryň duhy güýçliräk çykdy diýdi. Orsarınqıdan. Onun için eris Türkmenistanlılar duhunuzu görkezin ya da yitik gidersiniz. Sağ olun.
Sağ olun, Serdar Aydın'ın için. Hurmatly vatandaşlar, ine eýen 1,5 saat biz efir edip duruz. Ine bizim vatandaşlarımız görüp durursunuz, Birleşen Milletler'in gurumasynyň binasynyň öňünde bizim haklarymyzy goraýarlar. Ýagny bizim vatandaşlarymyzyň biýüne basylan adamlary gollap şoluň haklaryny goraýarlar. Ine şu ýaly haklary biz goramaly hemme ýerde. Häzir egerde Farhat Meymankuliýewi goýbermeseler, biz Farhat Meymankuliýewiň oturun ýerine protest adamlar çağırsa, biz ýa-ni basyşlar ederiz. Şonuň üçin biz her adamymyz üçin görüşmeli. Her bir siýasaty giren, ýa aktivist, ýa ýöne vatandaşymyz haklary bozulsa, biz görüşmeli. Onu, inanyň, bular bizden gorkarlar. Ine mysal hükmüni aýdyn size. Ine men mysal üçin ministr MHM, Atagarriýew. Men otyň, basın, gırın, öldürün, yığınan diýip otyň. Minister saňyny 10.000 adam gelse, gaçmana deşik tapmar şol adam. Gaçmana deşik tapmar. Hele köýüne gelip gaçyp gider. Inanyň. Şeýle şöýle baran adamlar şu 32 ýylda şu MHM nämeden bolsa adamlara şory ederler şonu. Inanyň, egerde häzir gysga wagtda biz çözmesek, 6 ay galman grarnyň uşu turýar Türkmenistanda. Ine men MHM-laryň ofitserlaryna aýdýan. Siz namatlap, watany gorap, ýa-ni Gurbanuly bilen Serdar gorasaňyz, ine grarnyň uşu turýar. Birinji bilen sizden başlarlar. Külüňizi çykarlar. Mesela aýyan. Gaçarsaňyz, ýeriň aşagyna taparlar. Täze hökümet gelip sizin spisaklaryňyzy edip bir-birden deşiklerden köwläp çykarar da jenaýaty çeker. Indi bolly, inanyň Putin ýykylýar. Kim Gurbanuly? Hiç kim. Putinin kölegesindäki bir nokotçuk. Kim Serdar? Ahyrkyny şermende. Sizi gorarmy? Kim sizi gorasyn? Aýt. Bütün dünýä halkar gurumalarmy? Sizi gözlärler. Beýleki döwletlermi? Sizi gözlärler. Türkmen halkymy? Sizi gözlär. Täze dölen hökümetmi? Sizi gözlär resmi taýdan. Düşüne bolapmy şu zatlara? Ay Gurbanow aňardan Fransadan gurulýar. Inanyň, bir günde çalışyp bolýar şu zatlary. Uğruna bir giýje işleýändir. Çalışmalar gelip otyr. Görürsiňiz. Inanmaňyz, görürsiňiz. Ýöne häzir eger wyjdanyňyz bolsa, namusyňyz bolsa, oşulyň, kömek edin, gruppa döredin, arrest edin, azat saýlary geçirdin, çağırın, adamlara kömek edin. Tutsaňyz basmaň, sypaýçylyk edin. Näme sypaýçylyk etmeýän men size öwretmelän. Siz bolsa, ýöýte bir-birini gollap prokuratura MHM polisi, polis ýa-ni harbolugyny we hökümetdäki işleýänler bilen ılalaşyp, birleşip band формирования, organizowany prestupny gruppirovka edip halky talýan. Bir killeňi işleýän şoň utanawlykmy? Öz halkyny tanama. Sen näme Türkmen näme? Niýede dogulun sen? Haýsy welaýatyň, haýsy halkyň adamy sen? Öz halkyny maşençilik edip, allap, gysyp, basyp, talap etýärsiň. Utanawlykmy? Türkmen halky Türkmenistandan gaç gitmäni arzu edýär. Utanawlykmy şu zatlar? Ine biz watany goraýar. Siz watany goraňyz ok, halk içinden gaç gidýän bolsa, şu zatlar kelleňiz aýlanlykmy? Bizim başlamamız näme diýär halka? Tükünni, bu tordu. Näme diýär bu haramladylar? Üýüşüp näme jogap beripdiler okmy? Beripdiler. Ya gowy. Buraklyçeviç. Ha, aýdym. Ha, başlaň. Böldüm sözüňizi. Häzir bizim bir oglançygymyz gelmeli. Olam aş Bostondan 4 saat öz maşyny bilen gelýär. Inha bir galdy bir 5 minut. Şoň bilen bir interwiu etsek, gowalardy. Birazajyk garaşsaňyz. Bolur. Ine hormatly vatandaşlar seýredin. Farhat Durdiýew, Juma Sapar Dädebaýew, Mansur Mengelov. Mansur Mengelov 10 ýyldan bäri kösünip ýatyr, aýaklary çüýräp ýatyr. Muny saklamak hiçli mani ýok rejimiň. Bu amnistiýa birinji çykmaly adam. Bu görgüliňi saklap, öler ýa-ni ölsün diýip saklaýarlar. Amnistiýa çykmaly adam bolsa birinji şul çykmaly. Hiç zat eden ok, boyun alan ok,
boyun edibilmediler. 10 yıldan beri saklap geliyor. Maskarçılık. Hani Türkmenistan'ın kepili? Efire ve gurulayan. Men Türkmenistan'ın halkını, Türkmenistan'ın kanunlarını, Türkmenistan'ın konstitusiyasını gece günü ılgap koğranını. Maşenlik sen. Bu torun maşenlik ahatına şermenler. Senin adını tutanmızda utanıyasız. Biliyor musun? Öyle milli lider diyen bir haramzadanın adını tutanmızda Gurban oluyor. Utanıyasız. İndi Gurban'ın ad çağlar koyulmuyor. Sen pazor. Yüzem padoşu diyalı. Tüy kursam hem yüzünü süpürüp oturuyor. Şuraya bir Maraltay'dan kaçak adam Türkmenistan'da dörümedi. Yolbaşı bolmadı şuraya. Özüne şeker kurup, öz atlarını, doğun anlaşılan atlarını, Ecek'nin kakatının atlarını, babasının adını, babasının dvayur doğunun atlarını koyup kirleti işlerini okmaşın. Utonşuz, bihaya. Türkmenistan'ın at kazanan cilladı. Başısı deyip bulan o. Özüne iki de kahraman bile. Neyme kahramançılık ettin? Atanda da şu nemeye delmen yank Mişel'in özü kaçıyor. Şu mu kahramançılığın? Bütün dünya gülüp öllü yıktın şoları. Şu mu kahramançılığın? Maskaravat. Yine MHM afisiyerleri halkı olayan olsanız toz saldırın oturunuzda inlik edek. Yani içi oturunuzda toz saldırın. Şuraya maskaravattan dinalıp toz saldırın. Sizi utanduruyor şu adam. Bizim halkımızı utanduruyor. Samsık bir zat. Maskaravat. Dünyada belli maskaravat yani statusunu alan Türkmenistan'ın öz halkının, öz yani tohumunun milli lideri. Gurbanoglu. Indi Gurbanoglu ad indi koyulmayan Türkmenistan'da. Berdimuhamedovlar naritsatını söz bol. Naritsatını demek dine ervet niyetli aydiyalar şonu. O arkadan şöhret deyip yani el çapyanları seyretmeyen. Ertek gün, inanmarsınız. Gurbanoglu, Serdar. Size şular qaytip şeyli bir söýgerler bolýmara, türmede oturumuzda ağlarsınız. Bizde golum yok. Ay onan bilýämiz. Türkmenistan'ın içinde iň ýigrenleýän adamlar Serdar we Gurbanoglu Berdimuhamedowlar ýüzlenýär. Türkmen halkynyň adından. Inni türkmençiligiňiz galan bolsa, azajyk ýa damjasy galan bolsa, ganyňyzda ata-babalaryň bir damjasy galan bolsa, halkyňyzy ezmäň bolledin. Ejeňiz aýdyk gitdi. Bütün tohumumuzun prokliasyasını alýaňyz. Bütün ömrüňizde özüňizi ýakdyňyz. Tohum bu biýigini tohumuňyzy ýakdyňyz. Bir topar tohumuňyzda biýüne adamlar bar. Ona olaram ýakdyňyz. Çağlaryň geljegini ýakdyňyz. Sizi agdararlar, sizi türmäge basarlar. Çağlaryň näme mektepde okar? Şonu bir pikir edýärmi? Köçede näme ederler? Söýüp daşdyňarlar. O çağlar hiç kim gelmedi almadı. Pazor borsanız, sen azatlık var adamlar yüzünü aydarlar. Utanamaz okmuş oradan. Senin statuyanız, partiyatlarınızın üstüne näme etjegini halkın men aýtjak gel. Sizi köçede tutup näme etjeklerini aýtjak gel. Görürsüňiz. Düşünäňiz okmuş o zatlara. Samsyk bolsaňam şu zatlara düşünmeli. Azajyk kelleňizi işledin. Kelleňiz bilen dost bolun mümkin. Başyňyza aýlanyp mümkin idermen hereket etdilersiňiz. Ine biz ýene gaýdyp gelýäs. Ýani Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňündäki protestde. Hormatly watandaşlar, şu gün bazar günü 28 may ýekşenme günü ine bizim watandaşlarymyz protest edýär Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde, binasynyň öňünde. Ine suratlar, ünswerin Mansur Mengelova azatlyk, Murat Düşemowa azatlyk, Nurgel Hallykowa azatlyk, Nurgel Hallykowa azatlyk, Allamrat Karhanowa azatlyk. Farhat Meymankuliýewa azatlyk. Cuma Sapar Dädebaýewa azatlyk. Talap edýär.
Hormatly vatandaşlar, häzir men bir näçe minutdan efiri ýapjak. Kommentariýa ýazyň. Näme kommentariýa ýazsaňyz, ýani şul video galýa, bütün dünýä görýär. Ine Türkmenistanlylar Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde, binasynyň öňünde protest geçýär. Men häzir şul protest boýunça rusça maglumat berjek. Уважаемые зрители нашего канала, уважаемые туркменистанцы, сегодня, 28 мая 2023 года, туркменистанцы проводят протест, и в эфире, и протест, физический протест напротив здания Объединенных Наций в Нью-Йорке. Как вы знаете, у нас очень много политических заключенных, больше 100 человек, это те, которых мы знаем. На самом деле их может быть 400, 500, 1000, неизвестно. Только в последние года, вот недавно, были незаконно посажены Мурат Авезов за то, что прочитал стихотворение, Нургали Халыков за то, что сотрудничал с Туркменньюсом, Мурат Душемов за то, что хотел открыть партию и искал доказательства, что в Туркменистане есть коронавирус. Аллаков, Корханов Алла Мурат за то, что сотрудничал с ДВТ. Авезов Мурат. Мансур Менгелов за то, что защищал своих соотечественников, булучев, значит, нацменьшинства, был незаконно арестован, посажен и более 10 лет сидит в тюрьме. Его вина не доказана на сегодняшний день. Невиновный человек сидит, у него уже гангрена ноги. Его ставят в специальный изолятор, если кто-то его поддерживает. Туркменское государство, управляемое двумя бандитами, Гурбангулы и Сердаром Бердымухамедовым, являются на самом деле авторитарным государством. Никаких демократических институтов нету. Построена сумасшедшая, страшная вертикаль власти. Все правоохранительные органы работают над угнетением и репрессией над нашим народом. Никакие права нигде защитить невозможно. Наши туркменистанцы не могут свои права защитить даже в Турции. Обратите внимание, Фархат Мейманкулиев был задержан ауром Стамбульской области у себя дома и привлечен к ответственности. То есть привлекается к ответственности, идут допросы. Его спрятало турецкое правительство. Скрывают все данные, не допускают адвоката, не дают разрешения адвокату ознакомиться с делом. Исполняет все пожелания консульства Туркменистана, генерального консульства Туркменистана в Стамбуле. Вот такие беззакония и нарушения прав туркменского народа со стороны двух правительств происходят. Не только со стороны Турецкой Республики или Туркменистана, и со стороны Российской Федерации. Азат Исаков незаконно был арестован, хотя имел статус просителя убежища, и незаконно доставлен в Туркменистан, якобы по своему желанию. Такое же заявление якобы есть у Фархада Мейманкулиева. Мы сравнили эти заявления с его подписью и с его почерком. Оно не соответствует оригиналу. То есть это фальшивый документ. Элементарная дактилологическая экспертиза докажет это, что это просто обман, подтасовка фактов, и это репрессия над туркменским народом. Я слово хочу предоставить нашим активистам, которые находятся возле здания ООН, которые защищают права наших граждан. Мы слушаем вас. Gepinizi böldük ama bizim aktivistimiz Akmurat geldi. Bir gepleşmek istiyordu. Akmurat, selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Vatandaşlar şu gününe geldik. 4 saat söküp geldik şöyle. 4 saat bizim vatandaşlarımızın hakkını soramana. Kayış vatandaşlar ufamanlar. Biz yengişimiz yaman yakın. Nesip olsa biz yengiş kazanır. Şu an aslanlığı biz Farhat Meymankuliyev'in azatlığını soramaya geldik. Nesip olsa biz eğer Türkiye'de olsa biz Türk'ten çıkarar sonra Türkmenistan'a giden olsa şu yerde de biz onu halas edip Türkmen'e düşmez ya dersi elimizden geleni vatandaşlar. Eğer bu bir efir düşürecek nesip olsa Murat ağa. Sağ olun. Sağ olun Akmurat. Şuraya 4 saat söküp bir protestde 1 saat için gelyen adamlar yine. Görüyorsunuz mu? Yine siz diyeniz daş yurtta kovuy ansat. Hani sen işini taşlak git 4 saat men göreyim. Başka bir yankı şehre. Öz pulunu
gelip gollap şuraya durup hani et gör. Ha bu anfaattır senin için. Hani et de gör közler şonu. Biz şuraya dağıttır edip yiyoruz. Gerek olsa Amerika'ya gideceğiz, gerek olsa Turkiye'ye gideceğiz, gerek olsa Germanya'ya gideceğiz, Belgia'ya gideceğiz, Viyana'ya gideceğiz, Varşava'ya gideceğiz, Ceneva'ya gideceğiz. Ediyete. Ne yapacak? Siz eden o. Şu tankit edenler diyen. Yöne hormatlı vatandaşlar, biz sizi tankit etmek için şu çıkışımda edem yok. Şu çıkışımda biz size hayiş ediyen. Vakti geldi. İnne siz saylanmalı. Ya siz rejimin tarafından, ya siz halkın tarafından. Ya siz halk, ya siz halk değerli, komersant, turistler. Siz şunu saylamalı. Eğer halk olacak olsanız, sizin yurdunuzdan mı, geleceğinizden mi, işinizden mi, gülyal durmuşunuzdan mı, çağılan geleceğin mi, hem de adam mı? Eğer komersant, turist olacak olsanız, bir gün bankrota düştünüz, hiç tadınız yok. Yadınızdan çıkarma. Hemmeniz komersant ve biznesmen bolup bilmersiniz. Aranızda 10% bolur, galanın 90%'ı. Bir topar devletlerde size münasip bolmadığı işlerde işlep kösünürler. Şöyle de Huday saklasın bir zat bolsa, şöyle de sizin canınızdan gitseniz, canınız yankı gitse, üyde var bilmeyen. Doğun anlaşılan görünmüyor. Patalarından berp bilmeyen doğun anlaşılan. Yine şu yalı maskarçılığı bir duruzmalı. Kim olur? İksan kezzap. İnanın 10.000 adam alsa hemmeti açık gidiyor. Hemen 9.000 adamı açık gidiyor. İnanın şuna. Murada bir zat belek geçsek, din öğrenen no täzeligim, şu diplomatyň ýygnagynda 1917-de diýme 24-lerde, şu 20-nji ýyllarda Orsetde Bolşevikler wastanyğa galanlar diye Russiýanyň halky diye 180 milyondu diye. Häzirkiden hem köpdi diye. 180 milyonu 17.000 Bolşevik el aldı diýdi. 6 milyon için ne gerek oluyor? 180 milyonun içinde 17.000 1% yetiyor mu Marada? Yeten oğa. Seyret. 180 milyon, 10%, 18 milyon, 1%, 1.8 milyon. 0,1%, 180 min. 0,1%, 18 min. Yankı 0,1%'dan yok eken. Hava. Diyecek olyanın biz 2%, 3% diye söyleyin. Şu 0,3 için bir de imperiyanın çalıştı. Doğruyum da aytsam bize 5.000 adam yetik. Yine şu 5.000 adam mert oğlanlar tapsak biz alyaz. Bize Maria Şolur'un alyaz. Yine biz milyonlar çağım da. Türkmen halkı milyonlar çağım. Yine Türkmenistan'da 6 milyona da 4 milyon halk var. 4 milyonun 10%'i 400 min. 1%'i 40 min. 0,1%'i 4 min. Yine 0,1% gerek. 4.000 adam gerek. Eğer de Türkmen halkından 0,1% adam biz tapılmasak, biz yitmeli. İnanın, biz münasip değil halk bolmana. Biz münasip değil devlet saklamana. Biz münasip değil devlette özümüzde Türkmen gраждан diýmeli. Bizim hiç il haklarımız yok. İki ancak adamı biz 4.000 adam toplap bilemdik. Yine şunun için men polis ve MHM'de işleyen kezzap ofisierlere öz minnetdarlığımı bildiriyen. Sizin için, halkın gözünün oğudunu alanın için, haramzada bulanın için halk bu torda halk kalmadı. Salam vatandaşlar, şimdi biz onun ştab kvartirasının önüne geldik New York'a. Çünkü bir maksatımız nesip olsa... Serdar, men sana bir soru verecek olayan. Yine Nemçip Türkmenistan'a 4.000 adam üyüşüp kalp bilen. 4.000 adam yalnızca hata ettik. 0,1% oluyor. Ne 0,1% pardon. Murat Kılıçeviç, demin şimdi değil mi? Biz onu bile otirsam görmem, otirs yurdun içi daşı boluşyarak hem 4.000 değil, belki 4 milyonun bazı ayağı alacak olduran şu birinin dinsek. Yine de şu yanka urgulamalı da. Seyret bir zat deysen Siriye, Afganistan, İran deyip başlaya. Dur dinle bir minut. Xitay'a seyret. Xitay'ın halkı bugünkü gününe dünyanın en bay turistlerinden hesaplanıyor. Dünyanın neresine basaların pulları köp turistler şolar. Kim? Xitayski raboçi.
Kitayski rabochi, Kitayın önüke işgäri şoňalyk zat etdiler. Bizim yurtlarda nähili? Bizim yurtlarda izdivat etse, adamın üstünden gülmek, bir-birinin plan etmek. Ýewropada halka gurrun görýän Orta asır dip ýürekler. Ya teskinlik diýerler Türkmenistanyň, Özbekistanyň, Gazakstanyň ýagdaýyny eşden wagty. Adamlar näle korkupdyr diýip. Adamlar köp sady bilen aklar, adamlar ukladylar. Dinem ýalňyş öwredýärler. Dini ýalňyş öwredýän üçin o ýalňyş dine uýanlaram zomba öwrilýär. Allah Taala köpüsiniň kalbyny mühürleýär. Allah Taala kalby mühürlenmekden eýlesin bilen nesip bolsa. Olar Murad aý ýurdun içindäkilere köpürakça YouTube'larda çıkış edibereli informasiya bar tu dinle otirler, görüp otirler, anlanýasam. Nesip bolsa diktatorun anany oturan diktatorlary var, halar arkaýym bolup bizim şoň giderine garaşy otis nesip bolsa. Halkyda ýörersem, içeride birleşersem. Ýa-ni dünýä nowustları şu Kitay diýdim, Ýewropa diýdim. Kitay bilen Ýewrosoýuz Türkmenistany şu wagt dünýäniň iň paragatçylykly ýurdy, iň agzy bir ýurdy. Adam öldürmek yok, adam gıynamak yok. Hemme halkı tan soýnap hezilet ýaşap ýörüp reklam edip oturlar. Şu Türkmenistan'ın avraýyny östürip oturlar şu wagt Ýewropa, Kitay. Näme üçin? Türkmenistanyň prezidenti del Türkmenistanyň halky dikurleýärler olar. Türkmenistanyň adamlary dikurleýärler, Türkmenistan dikurleýärler. Avraýyny östürip oturlar. Awganistan bilen, Taliban bilen peregowar etjek bolsa Ýewrosoýuz bolsun, Amerika bolsun. Türkmenistan'a gelip gürleşip oty, beýleki ýurtlar bolsun, Türkmenistan'a gelip gürleşip oty. Bu näme diýmek? Türkmenistan döwletine, onuň çägine hormat goýulýar. Onuň kreslosyna oturan politikany oňurmaýan, diplomatiýany oňurmaýan, özüni oňurmaýan ýurdu ýykyp barýan orta asyrlardan beter derejelere elçek häkimiýeti halk ütgetjek bolup duran wagtda bular hiç birine karşılık eden ok sebebi biznes tarapdarlary hemişe biznesin tarapynda bolýarlar. Sağ olun. Sağ olun, aýdan üçin dogry diýäňiz. Biz Türkmenistan halky bolup Türkmenistany awrany aldyrmaly, Türkmenistanyň awrany aldyrmaly. İksan kezzap diňe maskara edýär. Şoň üçin watandaşlar men efirde häzir sizin kommentariýaryňyzy görkezden, aňyrda da akbaratdagy efir edýär tügelime. Biz Nurcan, biz sizi eşitemdik. Yani связь gitti yine. Слышно сейчас. Aynen. Regarding the dictatorial regime, we have to end the dictatorial regime and fight for the freedom of Turkmen nation. Freedom for Farhat Meymankuliyev. Freedom Farhat. Guys, please, and don't be negligent. Freedom Farhat Meymankuliyev. Farhat Meymankuliyev, even though he spoke, he used sometimes bad words while in upset of the fact, because of the fact that all the Turkmen people rights was violated in Turkmenistan. That's why he was out of his emotion to use bad words, and that fact was also placed against him, and the Turkmenistan used this fact and take him, and right now we don't know his fate. Either he's in Turkey or he's in Turkmenistan. We don't know. If he's in Turkey, we have to ask the Turkish government, the current president Erdogan, please work for this and free our citizens of Turkmenistan, Farhat Meymankuliyev. If he's in Turkmenistan, we are asking the current government of Turkmenistan, current president Serdar Berdimuhamedov, as well as his father Gurbanguly Berdimuhamedov, free him, because we're not gonna keep this silent. We're gonna keep speaking until you're gonna free that person. We're not gonna let you imprison him. We're not gonna let you put him in the list of people who disappeared without trace. Thank you guys. Thank you guys. Mayıs'ta 2023 yılda Farhat
almışlar. 3 kişiyi serbest bıraktılar. Ama Farhat Turduyev'i emniyete aldıktan sonra en son görüntüleri var hapiste ve ondan sonra da Farhat Turduyev'den 9 gündür hiçbir informasyon yok. O yüzden biz buraya toplandık. Eğer Farhat Durdiyev Türkmenistan'a bazı malumatlara göre Farhat Durdiyev Cuma günü yakalayıp Cumartesi günü de Türkmenistan'a deport yapılmış, gönderilmiş diye malumatlar var elimizde. Ve bazı malumatlara göre de Türkiye'de gizli saklandığını duyduk. Ve o yüzden Farhat Durdiyev'in azadlığını talep etmek için New York'taki 10 binasının önünde, Human Rights binasının önünde toplandık bugün 28 Mayıs'ta ve Farhat Durdiyev'in azadlığını talep ediyoruz. Ve eğer Türkiye'de ise Farhat Durdiyev'i Türk hükümeti bırakmasını talep ediyoruz. Türkmenistan'da ise de Serdar Berdimuhamedov, diktatör Kurbangeldi Berdimuhamedovlar. Biz Farhat Durdiyev'i size böyle bırakmayız. Onu bir şekilde gönderin, azadlığını verin. Bizi yani hiçbir zaman kimse durduramaz ve öz vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu talep ederiz. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Vatandaşlar yine teadır siz görüşünüz yani vatandaşlar Nurcan yine şöyle İnara düşüp dursanız yere de bizleri kaldırıp durursunuz vatandaşlar şöyle. O nesip olsa. Vatandaşlar ne mi diyecek olanda hepsi komentarlarda yazıyor. İsat ütkömez diye vatandaşlar ütköyer hemmezin. Eğer her hayseniz sizler özünüze vacip görseniz şu bol oturan zadi. Her haysının durmuşundaki ağır zatları öz durmuşunuzda yağ bolan yağ edip hasap etseniz her haysinizden turup görüşürsünüz vatandaşlar, görüşürsünüz bizim zadımız için, azatlığımız için. Diyeceğim unutmayınlar bizler nesip olsa yine sanımız köpölük var ya, doğru mu? Gün günden. Sanımız gün günden köpölük var ya, her yurtlardan bizler çıkış edip bizler şu onun organizasyasına getirenimizin sebebinin neticesinde bizim advokatımızın çıktı, doğru mu? Advokatım çıktı, doktorumuzdan çıkardık biz. Nesip olsa adam çıkarırız, nesip olsa vatandaşlar. Hayır, zaletmenler, не считайте, что это не ваша беда, пожалуйста. Хоть маленькая, даже комментарий, если в поддержку напишешь, это уже большая просьба, большая будет. Vatandaşlar, bugün Farhat Durdiyev'in ya da başka vatandaşlarımızın başına gelen bir şey, bu olaylar yakında sizin geleceğinizde de beklenen şeyler bunlar. Türkmen halkı eğer azadlığını almazsa bizim bütün gençlerimizin sonu odan tepe olacak. Ve onu birlikte hepimiz öz vatanımız için, Türkmenistan vatanımız için görüşmemiz gerekiyor. Bizim birlik olsak bizim önümüze hiçbir şekilde o Serdar Berdimuhamedov dediği köpeği çıkamaz. Onu atasız Kurbangeldi Berdimuhamedov da çıkamaz. Hiç kimse bizi durduramaz. O yüzden bizim sadece yapmamız gereken ağzı bir olmalı bütün halk ve öz azadlığımızı özümüz kazanmalı. Başka yerlerden beklemelemez. Hem de azadlık bizim elimizde. Ya azadlığımızı bizim elimizde ve biz azadlığımızı öz ellerimizle kazanmalı. Vatandaşlar, будучи гражданами другой страны, вот то, что люди проходили, да, они кулаки показывают. Давай öne solidarность проявляют. Sizler гражданин bolup solidarность проявляйте, ne güzel. Utanmalı vatandaşlar. Utanmalı. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Farhat Meymankuliyeva azadlık. Onlarımızın sorunlarını görüyoruz. Bunların hepsi öz vatanı için, öz halkı için ve halkının azadlığı için görüşen oğlanlar. Öz canlarını ortaya koyan oğlanlar. Farhat Durdiyev'in aydan sözleri vardır efirlerde. Bu yolda ölmelem olsam ben görüşecek dedi. Biz de bu öz gezegine ölmelem olsa biz bu oğlanlarımızı bol diyarız. Bu yoldayız. Onun için hepimiz destek olmalı, kömek vermeli, birbirimize ağzı bir olsak bu rejimi yenip geçeriz. Nesip olsun. Aktivistleşin vatandaşlar.
Sağ olun vatandaşlar. Yine Nurcan apa size köp sağ olsun ayyan. Yine Inara köp sağ olsun. Yine Akmurat yerli 4 saat yol söküp hemmenize ve yarına başka Türkmenlere köp sağ olsunlar. Şuraya bizim vatandaşlarımızı goğra protest ediyeniniz için bütün halkımızın adından size minnettarlık bildiriyoruz. Yine Serdar Berdimuhamedov öwren nähili konstitusiýanyň kepil we garanty bolmaly. Öwren şul adamlardan utançsız bihaya kezzap. Vatandaşlar men häzir ýene de az kommentarlar görkezin şunu benim olsan efir yapar. Efir edeniniz için bir de gelen aktivistler için köp sağ olsun diyorum. Köp sağ olsun diyorum. Koşun. Mehriman halkım. Bu vatan bizim vatan. Bizim korumak borcumuzdur. Sağ olun aydanız için yine vatandaşlar men görkezýän sizin kommentarlaryňyzy ýalňyja biz size Zoom protesti görkezdik. Pardon, Zoom protesti, Zoom derle hakik protesti görkezdik. New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde. Men size de köp taňykatyna diýen bir topar kommentar ýazdyňyz. Ummasyz kommentary men hemmesini görkezýän bilemok. Ýene biz ýene de kontakta girdik bizim vatandaşlarımız bilen. Aýdýaryň dinleýärsiz. Okay. Vatandaşlar, bugün biz şimdi protestimizin sonuna geldik. Hemmenizlere ruhtan düşmeyenler, azatlığımızı hepimiz alacağız yakında. Sağ olun. Sağ olun köp. Sağ olun vatandaşlar. Radağa size de köp sağ olun. Şu efirde mertler çok oturdunuz, dinlediniz. Köp sağ olun Radağa. И всем активистам я говорю, кто лицо показывает, не показывает, пожалуйста, проявляйте активность. Bizler köp aktivistleşsek Türkmenistan rejimi korkur. İyi bizlerin aktivistlerimize, vatandaşlarımıza hücum etmez. Nasip olsun. Sağ olun oğlanlar diýdiler. Sağ olun Murat ağa. Sağ olun. Farhat Meyman Kuliýew azatlyk talep edýär. Hormatly vatandaşlar, ine Amerikadan bizim vatandaşlarymız sizin üçin bizim vatandaşlarymyzy gorap protest edip görkezdiler. Bizim haklarymyzy gorap. Ine şu ýaly her kim her ýerde edip bilýär. Warşawada, Ýewropada istendik ýerine mümkinçilik bar bolsa edip bilýär. Bizim agzymyza hiç kim çörek getiren owa, biz gazanyp alýarsa. Bizim adalatlygymy hiç kim getirmez agzymyza. Biz gazanyp almaly, bir zada düşünün. Biz jemgyýet bolup şu zatlara goşulyp goramasak, onanyň beýlik tarapy hedil edýär sebäbi şol goramaly plaşatkada hiç kim ýok. Gurbanly Serdar bar. Kezzapçylyk edip, tans edip konstitusiýanyň üstüne kuştöpdi, basýarlar. Biz ýok şo ýerde. 5000 adam geldi, bular gaçyp gidýär. Hemmeleriň ýanky haklary gorunup başlaýar. Dogry düşünün. Günä orada ýok. Onu gutoran haramzada, düşnükli. Günä bizde. Gurmaçylykly işleň zok. Hawada şöýürtde aýtmak gowy. Daşarýutda 45% halkymyz bar. 2 million gowrak. Hany olar? Näme boldy? Identifikasiýasyny ýitirdiler. Ay Türkmenistana baranyna erwet ederler. Türkmenistana baranyňda erwet edýän bolsalar, onu galmalylar. Näçe seni erwet edýärler? Sen Türkmenistana garşy çykyş eden owa, ho. Doňjan sen Türkmenistany östürjek bolup täze ýalňyşyň uğruna saljak bolýaňa. Ol bir. Bolýa ýüzüň görkezem okmy, başgaça hereket et. Milyon gedek aýdyp dilimiz çüýredi. Senin bizim çykyşlarymyzda. Çykyşlary göreňiz ok, gaçýaňyz. Hatça bir maddi kömek eden zok, bolýa etmeýän. Hatça prosmotrlar köpelliň bir YouTube bize kömek eder, siz kömek etmeseňiz. O pullar bize gerekkä, bizim pulumuz ýetik. O pullar halkymyza gider görüşmeýän. Şoňa da eden zok. Onsoň näçe sizde gowy bolsun. Ay men ha jaýym ursam boldy. Gurursun jaýyň, problema ýok. Ýöne haçany adalet bolsa, toy edip gurursun. Gurursun, toy edersin. Emmesi gelip sen ýanky bayramy paýlaşarlar. Şol jaý maşina dinsen boldy. Gulçylyga Türkiýe gelenler
Jay maşin edilsem, maşgalam taklasam boldy. Ölük gidersin, anan sen. Sağlığın yetmeye bar maşgalam taklamana. Näçip kösenjek? Girelin, düşdürelin bolly. Tamam. Kezzaplar türmede bolur. Biz vatanın täze sistema geçirip, ine açyk saýlaw olur. Kim saylansa saylansın. Halk saýlýar. Falsifikasiýa bolmaz. Şeyler var. Galsabo bürolarda özüňiz oturursyňyz, etdirmersiniz. Biz size şonu öwretjek bolýar. Vatanыңyzy eliňe alaňyz. Bir topar ata-babalarymyz umyd edip ölüp gitdi. Şunu bizim ölümimizi gözüňüne tutup biz azatlyk döwlet ýasadyk diýip ölüp gitdiler. Bizem bolsa şonu şolar namart bolup yitirdik. Elimiz gitti, bizim elimizin ýanky hiç hili elimizden gelýän zat ýok vatanyna. O kezzaplar, ofitserler, emheme gullugy, polisler, men vatany gulluk edýän diýip kezzaplar, iksan kezzap bolugy diýip de vatany diýip halky kılıp ýör. Vatan ulymy halk uly. Vatan ulymy halk ulymy ýa iksan kezzap uly. Ine onu siz aýdarsaňyz kezzap uly. Onu siz kezzap bolýaňyzda, kezzap bolýan kezzap bolýaňyzda. Siz özüňize dogry at goýmaly. Siz özüňize näme dogry at goýýaňyz vatançy diýip. Siz vatançy da, siz vatançylary öldürýän adamlar. Yanlışmaň o. Hormatlanmayan ofitserler, yanlışmaň. Utonçsuz bir hayalar. Ola iksanak bu toran olur, narkomanlar. Araňyzda bir edermen garan bolsa, öňe çykardy. Ya da halky gollardy. Ya halkyň tarapyny gollardy. Ay, deýýärso siz ine şurary ýaly vatana diýip kezzapla gulluk eden soň, halkyň gözüniň oduny alan soň şuňa geldik. Kezzaplar. Başlan men söwmelde käýemelle bolýyn. Başgaça näme düşündirjem bilemok. Sebäbi käwagt ýanky nerwin bolýar bolýan. Doğru, düşünükli. Elle bir rat adamlar seredin. Neme nabaz bolsa diýdi. Adam gymmatçylygy Ýewropa seredinden ähili, Amerika seredinden ähili, Hytaý seredinden ähili we Russiýa bilen Türkmenistana ýa-da bagyslanmaly Siriýa seredinden ähili. Adam gymmatçylygyny ýurduň başyndakyny aşagyna duran halk saýlap getirýär. Öňüne şert goýy etmeniz adyna diýen. Garaz Allah nesip etse näme diýe? Bağışlanmana gelecek. Hormatly vatandaşlar, ine şu bir protest geçirdik eýem 2 saat efirde. Men häzir bir efir etjek Türkmenistan, Türkiýanyň ýanky siyasi hadisasy boýunça. Sebäbi Türkiýede siyasi hadisa boldy. 5 ýylda iň esas siyasi hadisa prezident saýlawy. Men şu arada häzir bir näçe wagtdan çykyş edelim. Serdip durun, ünsverin, şul efire gelip komentar ýazan üçin köp taňry ýakarym, köp komentarlar men hälem efir näme ekrany goýup betişem. Ummasyz köp sizin bollugyňyzyň badygyny bildirýär. Köprak adam olsun, oýundurun ýanyňyzdaky adamlar düşündirin. Bile işleýän 50-60 adam bolup işleýän bir zawodda, fabriklarda. Düşünşiň, ýygnak geçirin özüňiz. Özüňiz ýygnak geçirin. Ýöne ýygnançyk. Gelin çay içelim bariňiz. Barimy diýip oturun da guruluşun. Näçe bu biz beýle ýaşamaly. Näçe biz eşek ýaly işläp özümizçe ýok bir adamlaryň gullary bolmaly. Näçe biz Türkmenistanda gowy ýaşap, türkler bizde işlemeler. Benim şu soru özüňize. Namys edeniz okmy? Öz ýoluny taşlap beýleki ýurtlarda gulçulukda bolmaly. Bizim ýurdumyz baý, inanyň her kime ýeter baýlyk. Häzir hemme baýlyk bir tohumdy. Şoň üçin biz kösenip ýörüz. Ýeter her kime baýlyk. Kim gazanyp bilmeýän bolsa, ýanky uky bolmasa hökümet berer şoňa. Sosial kömekler berip saklar. Bütün döwletlerde ýaly. Biz şuraya döwlet gurup bilýär, bizim ukymyz bar. Halkymyz bizi gollanmak. Siz isleňiz ok şonu. Siz diliňizde bar da pikiriňizde ýok, ýüregiňizde ýok. Ne şondan biz kösenýär. Aydın Serdar sözüňizi böldüm.
Yok, men ýa şu ýanyma adamlar geldi sözüm bölünmeli boldy. Başlaň berin. Adamyň gymmatlygy. Men ýene de şu bir söz, aýdylýan söz. Hytaýa üns bermeli. Mysal üçin şu Orsiýada wagt geltirler diýe 5 ýyl diktatorlar men şu din soradym. Orta Aziýa ýurtlarynda da şundaýalyk bir çaýkanyşma bar, ýa-da hem şeýle Türkmenistan rahat barada diýerinde de seredin diye sizin diye diktatörleriniz diye ne diyorlar diye. Awala diye Putin'i ılgayalar diye. Putin'in bunlara aýdýan adı belli diye. Men sana ve senin tohum tijiňe garantiye verecek, garanyňa garantiye verecekler diye. Osan da azyň barkysy Hytaýa ılgayalar welini, Hytaýa maýdy. Men biznes gurnaw otyryn, maňa gülläp ösüp duran, normalny işleyen, normalny biznes edýän adamlar gerek ortada diye. Hani bu biznesin arasında hemme biznesin içinde ortaklık vardır. Bugünlükde de düpek ýoly Türkmeniň üstünden geçen bolsa, ol hem merkezi boljak bolsa, gelin muňa az bir halk bolup çıkalyň bu biznese. Näme üçin biz bir-birimizi urşmaly, näme üçin bizi urşdurýarlar, şoňa bir göz ýetirin. Bir sizi bu beýdip ýaşap bilen ok, edip ýaşap bilen ok, diňe şeýip ýaşamaly, aldaýarlar. Diňe özleri şu taxta oturup size azar bermek üçin. Pikirlenip görmüşeýle bir mudur opşisde gurup bolýar bir Ýewropa ankasy aşar Türkmenler bir opşisde gurup wagty nesip bolsa guruljagam anyk nesip edenden. Sağ olun Murad ağa, men bağışlaň, men efirden gitmeli boljak otduruna. Bor. İnşallah Farhat barada da gowy habarlary alırız nesip edenden. Haýsy ýurtda bolsa da habarlar bolmaly inşallah. Daway. İçeriden bolsa, bärde bolsa bärde, aňyrda bolsa aňyrda hökümetden şonu çıkarıp bize gorkalar ýal talap etmeli. Bir güne yalan töhmet bilen turmaya bastıracak bolýar, şoňa ýol vermeliler. Hatda bu momenti peýdalanmaly. Orsiýet Putin ejizläp otyr, oğan gaptallyk Eýran bilen meşgullanyp, Türkmen hiç kimiň adyna düşen şu wagt, ne Gurbanguly adyna düşýär, ne başgasy bir zat. Nähili mart aýyny ogluny saýladan bolsa hiç kime bildirme, Türkmen halkyna hiç kime bildirme, ne bolsa çykdy. Şol Gurbangulyny we hökümetler aýryp bilýär edip eden. Esasy hem eskerler, waýanlar, polisiýalar, komitetler, prokurorlar. Sizi kim ekleýär? Sizi halk ekleýär. Şu güne çelli size pul berip baýadan kim, para berip baýadan kim halka? Prezident işat beren aksa. Diňe zastavlar etdi üstüňizden düşen wagtda gözüňizi aktyp turmağa bastı. Şonu ýatdan çykarmaň. Bu rejim ýene şonsy eder? Birini aýyrmak üçin sizler ulanar, wagty gelende de gezek size gelir. Näme diye akıllı ubiyçalar näme ekenler? Kansi vodozyň ýany ekenler. Siletleri öçürmek üçin. Hay o taýda yittim etdik böyle, öldüm etdik böyle. Şoň üçin ildeşler artık wagty geldi, gözüňizi açyň. Köp ýerden bäri aýdyp gelýär, güýje güýç sanaşaly. Allah nesip edenden şu ýyl bize güýje güýç sanaşmagyny nesip etsin inşallah. Osan haşy Murada şu at koydu. Google'dan girseňiz tapyp bilýäňiz şuny. DWT Halk Hereketiniň web sahypasy, şu taýda maglumatlar bar. Sapşeýne goýup bilýärsiňiz, mesaj goýup bilýärsiňiz. VPN üstünden giren wagtyňyz Türkmenistanyň sizi bilip bilen oklar gaty arkaýyn bolun. Aşgabatyň köşküň düýbüne oturup ýazan bilen oklar sizi şolar. VPN bolup ýazsaňyz. Ýazyn kommentariýlaryňyzy, nähili maslahatlaryňyz bar, nähili etip bilýäs bu işi agzy birlikde amala aşyryp bilýäs. Bugün şo günüň karary bermeli güni geldi. Ve işte otyýsyňyz we görüp otyýsyňyz hemmelärdi. Türkmenistan dünýäde iň baý ýurt bolýar inşallah halky bilen birlikde. Sağ olun aziz ildeşler, Allah'a emanetçiniz. Sağ olun burada çağırınız için. Sağ olun Serdar. İntek gitmeyen efirden yine bir soru verdi. Murad ağa, какие у вас идеи про Туркменистан? Вот наша политическая программа, скоро выйдет социально-экономическая программа, вы можете ознакомиться на нашем сайте ДВТ. Вот здесь все написано, и есть дальше вот реформы, там все те, которые мы обещаем, военные реформы. И вот на туркменском языке, вот как это все закончится, на туркменском языке идет. Дальше вы можете посмотреть на английском языке, то же самое есть. Вы поменяете язык, русский, французский, вы можете поменять язык английский. Вот этот вот сайт сделан, на этом сайте у вас все есть. Вы ознакомьтесь с сайтом. Элекцион, выборы, галерея, митинги, все это есть. Вот я вас хочу внимание обратить, если вы поддерживаете ДВТ, поддерживаете нашу работу, чтобы мы
боролись быстрее, эффективно и быстро закончили проблему, вот у нас есть donation. Вы можете по PayPal поддержать нас, Patreon, Boosty, вот есть IBAN, есть карта, все, вы можете поддержать ДВТ. Также вы можете стать членами ДВТ. Смотрите, членами, чтобы ДВТ стать, вот здесь события, новости, контакты. Сейчас вот. Вступить в партию, вот написано. Обратите внимание, вот здесь вы заполняете свои данные, взносите взнос, $5 стоит взнос в месяц, вы можете $60 перечислить за год, и вы являетесь членом ДВТ, членом этого движения. У вас будут информация по e-mail приходить, у вас будут все эти вот события, вы будете в курсе, вы будете на собраниях участвовать. В конце года мы вас всех соберем и отчет дадим, что мы сделали за год. В любое время можете прийти на собрание ДВТ, мы его проводим каждую среду и воскресенье, и поинтересоваться, чем мы занимаемся, какие акции идут, какие программы и так далее, и так далее. Окей? Вы можете также участвовать в структуре, занимать какой-то пост в ДВТ, если желание как бы будет у вас. Вас должны выдвинуть, вас должны знать, или вы должны представить свою кандидатуру, там свой порядок. Hormatly vatandaşlar, şul sayt boyunça men ayratyn ýanky neme geçiren, sizin bilen siz düşündürüşler geçiren, men ine hemme ýanky nemeleri komentarlar görkezip bilemok sebebi yaman köp komentar ýöne ruhsat berseňiz azajyk men komentarlar görkezin hemmesini gaty köp gowulap geldi Farhada we bizim siýasat tarapdan tutup edilen adamlara efir 2 saat 20 minut yapýas eýem köp sag bolun, gollap paýlaşyň, şul golluglaryňyzda paýlaşyň şul efiri. Biz Farhat Mehmet Kuliyewi gatşalt ýagdaýda ýanky boşatmaly we şu ýaly bir kanun tutup edilenlere hers üçin görüşmeli. Bir topar Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatyrlar. Bir derek ýatyrlar. Käbirleri ýatyr, giderine çağajyk 4-5 ýaşynda. Eýýem 15 ýylyň märi otyr, gyýdy 18 ýaşly durmuşy çykyp dur gyýdy. Görüli, bir güne ýatyr. Dokazatstwa ýok, udow bilen ýatyrlar. Ya da bir kizik demedi, ol allarmy ya yeni bir allarmy, şoň üçin ýatyrlar 5-10 ýyllar. Nas üçin ýatyrlar, o bir gülkünç zat. Nas üçin türme basýarlar adamlar. Nas bilen görüşmek, türme bilen görüşmeliler. Bu sosial problema. Nasıl profilaktika bilen görüşmeli. Cemiyet kurumları işlemeli nasıl yatırmak için. Yığınakları geçirmeli. İş yerlerde cemiyet kurumları ýöýte cemiyet kurumları bolmaly. Şöyle nasıl bilen tutulan adamlar şöyle iyi verip şolur. 15 ýyl şöyle okuw geçirýärli. Bu hatlar başa çözülmeli. Türkmenistan repressiv döwlet näme diýe? Basın. Bular näme? Polisiýskimi? Bular ýanky biz öldürjek bolýan ýanky zulümmi? Tekrar bir daha desem basın. Türmeler dolup gitti. 3, 5, 7, 10 etse. Oho. Konstitusiýanyň kepili. Bir kanun setlerimiz oğlan, oğri. Ağzını doldurmak gurrun edýän. Haramdady diýsem haramdadylar gatyr edýän. Şu haramdady diýmeli. Türkmenistan halkynyň tarapyndan İkısan kezzap, yigrenleyen adamlar diýmeli. Ay hatta yigrenleyen adamlarym gatyryşly bolan. Men häzir gatşat ýa-da komentarlar görkezip turaýyn. Hemmeňize köp taňýakyn. Vatandaşlar, şuraya komentar ýazyp gollap edýäňiz. Siz bizi gollaňyz. Sizin üçin görüşen Farhady. Sizin üçin ine Türkmenistanyň içinde goşky ýazyp halkymyza bany berýän halkymyň içine bolup geçen zatlaryny Öwezov Murat, Karhanow Allah Murat Düşemow ine şolar üçin siz komentar ýazýaňyzy görüşýär, ýadyňyzdan çykarma. Biz türmede däl, bizim üçin görüşmeliler. Biz hem siz ýaly şolar üçin görüşýär. Şoň üçin gollaň şolary. Olar görgünler ýatyrlar. Adyny ýa bir komentar tutulany okarlar umid ederler, ruhtan açmadylar. Ýadyňdan çykarmaň şu zatlary. Kyn görmän. Bir topar sadakalar edýän zat eden ine şundan ul sadaka ýok. Şuň güni
türmede yatan adam için. Komentariyan iyi tükenenok berekella dogunlar, vatandaşlar. Berekella hemmäňe. Ine berekella, ine şu komentariýadanızda siz şu protestda gatnaşan ýaly. Inanyň şu ýaly komentariýany farhady gollap ýazanyň üçin eger saňa Türkmenistana baranyny kellen gardyan bolsa ýüzüne tükürüň şol adamyň. Haramdar diýip. Sen onu bir adalatly golýamdy. O gurgulu oglany näme uraýal günä etdim, näme narkotik satdymy, adam öldürdümi, terrorçylyk etdimi? Gatyrsa ağzı kapa. Filme birek gülüşünü yejenlik gülüşýär. Hökümetdäki işleyen adamlar. Näme aýdyn azok şony? Aýdyn yüzüne aýdyn. Hormatly vatandaşlar, ine men hemme komentariýary goýup bilen moksaý, ummasyz köp sag bolun. Mene birinji gezek näçe efir geçirýän şunça komentariýa ýazypdyr. Hemmäňe de taýýak. Ine şu ýaly agdyr bolup ine eýýän biz agdy berleşdik, komentariýa ýazyp, gollap agdy berleşdik. Türkmenistanda da şu ýaly ýeňmeli. O dewletin Murat Gurbanow başajak zady ýokdur. Siz bizi gollasaňyz biz daş ederdik. Efire bu toryan soňuna çeli görkedeýin. Turum, aýmy tükenenok men efire oturmasam hem 2 saat ýermäşmin. Hormatly vatandaşlar, edi dinleşler. Bizim siyasi tutsaklarda yatan oglanlarymyzy orlalyň. Bu bilýänlerimiz, bilmeýänlerimiz köp. Bizim dogunanlaşlarymyz içinde yatan, ine men habalar aldım. Burgular çemçe ýuwdýalar. Şoldan çykjak bolup, kösünüp, şonu ýaly bir türkmene bir agyr günler geldi. Ol owadan jaýlary seýip durmaň, olar bizim üçin näler? Gurbanyň öýüni gurýar. Onu guranlar bütün dünýä öýkedi. Hawa, siz diýerdiňiz men diktator ýöne seýip men näil jaýly gurup pul ogurlaýan. Gollan men ine Guinness kitabyna girýän. Ine men öz dogun ardaşymyň atlaryny goýýan. Binaly goýýan. Men de hatda futbol klubum ma. Men öz başlyk neşriýatym ma. Men öz başlyk şäherim ma. Ýa-da türkmen maşy Krasnovodsk'ın adyny ýöne goýdurun bolsa, onam halk muňy basş eden bolsa, bu bolsa öz-özüne goýýar. Ünsürüm. Kezapçylyk dämişim. Siz maňa aýdarsyňyz, Murat aga ýöne sen tögüp ýatysyň şuňa. Şular başgalara ýol beren ok. Kezapçylyk edip, şular başgalara yani gısyp gelip oturuyor. Şular vertikal döwlet kurdular. Yani 3 tane hökümetlerle vertikal döwlet kurdular. Niye edeli? Şuna karşı görüşmesek, görüşmeyem de o. Men her wagt efir edemde, bana jan edilýär. Şoň üçin nimetmeli. Hormatly vatandaşlar, efiri men gutorýan, hemmäňize köp taňyr ýakynlaýan. Şu ýaly biz bileşip her wagt görüşmeli. Amerika'da bizim Türkmen vatandaşlarımıza köp taňyr ýakyn. Şu efire gatnaşanlara köp sag bolun vatandaşlar. Siyasi tutsagda yatan adamlarımıza azatlyk. Türkmenistan diňine. Sag bolun, edi vatandaşlar.